YouTube'da zat bolar. 2 minut izle gider. Bizim Mhm. Onunla tamam boldum. Yavaş yavaş başlayıverelim. Goşulşar elbette. İlk özümüzü arda tanıştıraylı. Men özüm Kadir bir Nurerdik. Mhm. Yol platformasının esaslandılarının biri. Özüm hünerim doktorçuluk, travmatolog, özüm şu vaqtta Minsk'te yaşayan. Hmm. Özümüzü arda tanıştıraysanız. Kim? Yaşlılıktan başlayalım ya men başlaşayım. Siz devam ediyorum. Ha, men adım Anoran, familiyam Ağanyazov, uğrum yürek kadamar kirurg. Aşgabat Nukmanşul Üniversitesi'nin uçurumu, ordinaturamam şu yerde geçtim. Ondan soň belli bir döwür kurslarda attar. Türkiýede bir häzir Somalida, Mogadishu şäherinde Dr. Hawa Abdi Foundation'da konsultant kardiokirurgi, sağlık öwreşim guraşy management boýunça konsultant bolup berde zatlarında. Maksat şu ýurdun içinde kardiologiya, kardiokirurgi gullugyny bildiğimiz derecede bir ayağa alırmak. Serdar Sülpiyev sen özüň arda tanıştyrsan. Men Zülpiyev Serdar, şu an 6-njy kurs talip özüm Grodno'nun Döwlet Hukmançylyk Üniversitetinde okuyan, ýagny gutardyk diýsem bolar. Ya mene 4 günden sessiýa başlaýar, göz egzaminler. Ot özüm gelecekki kardiokirurg we şu konferensiýada как moderator görnüşinde gatnaşan, Kadira biraz kömek etmek üçin. No galandan yan prosesde has kеңирээк tanıştyrýar soňdan eger gerek bolsa. Maral Amanurlan siz özüňiz arda tanıştyrsanız. Men Maral, Balkan welaýatynyň özüm. Ankara'da okudum üniversitede. 2016-njy ýylda gutardym. Soň 2 ýyl Türkiýede işledim. Aspiranturany etdim. Ýöne dolu gutarmakam bärik Amerikaga gittim. Amerikada Boston şäherine 3 ýyla ýakyn işledim. Soň durmuşa çykamsaň San Diego şäherine göçüp geldim. Berde de Kaliforniya Üniversitesi'nde täze nisip bolsa bir işe başladım. Murat Berşem, siz özüňizi arda tanıştyrsanız. Lukmanlar özüm tanıştyk gutaran bolsa, studentlere geçäýärmi? Men Berşem Atamrad, Awaýçyň ýaly entek student, 3-nji ýyl nisip bolsa 3-nji kursda gutaran şu ýyl. Özüm Rumyniýada okuýan. Kısaca şeýle. Olmaz Kurban, siz özüňizi arda tanıştyrsanız. Salam. Aslında babdan Medinsto'da Türkiye'de gutardım. Soň Amerika geldim. Berde Penn State'de opçy kirurgiýany gutardım. Häzir Emory Surgery Clinic'te we North Mississippi Medical Center'da opçy kirurg bolup işleýän. Gatwa. Onda men kısaca şu konferensiýamyzyň maksadyny düşündirýän. Bu konferensiýa Ýolwet platformasyna döredilen ilkinji türkmen lukmanlarynyň arasynda belli bir temalarda gürleşmek we ýaşlarymyza peýdaly boljak soralara jogaplaýyly diýip türkmen lukmanlarynyň dünýäniň ähli günjinden üýşürip soralar üstüne gürleşeýli diýdik. Beýleki Osmançylyk uğruna okuyanlar ya da okujaklar için peýdaly maglumat bolar diýip umid etýäs.
Şoň bilen men Kadir Nurberdiýew we Serdar Zülpiýew ikimiz gezekleşip sora görer. Yani bugünkü soralarymyň esasy böyle lukmançylykda okumak, lukmançylykda uğur saylamak we lukmançylykda işlemek ýaly temalaryň üstüne gürleşer. Onda ýoş-ýoş birinji soramyzdan başlaýly. Birinji sorumuz şuraya lukmançylyk oguny okumak üçin kaçandan taýlanıp başlamaly? Mektepde öwrünenmi ýa-da ýokary okuw jaýyna girenden soňmy ýa-da eýem işe başlagandan soňmy? Şu an Serdar Nurmetov geldi aramıza. Sizin özünüz arada tanıştıraysınız. Serdar abi. Sesiniz eşitlenemezken mikrofonunuz yok. Tak. Sesim eşitiliyormuş şu an. Şu an eşitiliyor. Salam. O yana birden sonra yaptım ben eşitmedim. Siz özünüz arada kısaca tanıştırsanız yoş sorulara geçip başlarız. Adım Serdar. Ben psikiyatr narkolog bulup işleyen. Türkiye'de İstanbul'da hususi bir hastahanada bir saç ayda şeyle. Böyle onu sorulara geçelim. Birinci sorumuz lukmançylyk uğruna okumak için atından taýlanıp başlamaly diýdik. Cogap beresi gelýän bağ bolsa cogap beripdiler lukmanlarymyzdan. Kimler var kısaçık verdi bizden başla. Serdar Azaromay. Oho kimler var eken. Öyle. Kurunmuş mu? Anima şükür koramış kesfes normal. Yaklaşmaça maglumat eğer şindiňe soraglary berýäňizler, hatta issäňiz jogap beripler, sonuň üçin bir adam jogap berse, onda siz şoňla razylaşýaňyzmy ýa-da ýok, kakot diskussiýa görnüşinde şeyler aýtsaňyz. Eğer razylaşýan bolsaňyz, onda aýtsaňyz bolýar, eğer ýok razy däl bolsaň, onda öz göz garaýyşyňyzy goşsaňyz bolýar. Okay. Ya da deli, siz konkretni soruları, konkretni adamlara sorasınız, son koşmaça kim pratik olsa, olam söz alıp, sonra nähil olur? İşte kime cevap verecek belirli kim cevap verecek? Yatar bulmayı bilemezsin. Birinci sorumuza atabeşimiz cevap berýär, näder özü kap beren bolsa, kaçandan Jogap bermek isleýärdim, aslında haberin golan boldy maňa soraňyz. Men pikirimçe, personal men pikirim boýunça taýinlanmagy mektepden başlamaly. Hökman suratda, hiç urmanda mektepde bolmazdy, ýani mektep oturandan soň hem bir ýyl boş gelen bolsa, zaýdan bolsa, öýünde zatda bolanmasa ýa-da başga bir uğurda aýtjak bolanmasa, hökman suratda öňünden taýinlanmasy gerek. Birinciden biologiýadan gerek, ikinciden himiýadan gerek. Sebäbi öz kursdaşlaryň arasynda, yani Rumyniýada kursdaşlaryň arasynda ýa-da Rumyniýa gelen türkmen kursdaşlaryň arasynda görýän adamyň köpüsi baza ýetmezçiligi bar. Biologiýa sabaklarynda ýa-da himiýa sabaklarynda bazamyň ýetmeýänligi bar, göze görünýär gaterwet we şondan gaty kösünilýär. Statistikaň ýetmezçiligi meselem olmaýşlar zatlarla meşgul bolanjak bolsa statistika bölüklerine gelende ýa-da biologiýa gelende, molekulyar bölüklerine gelende hasyn problemler çekilýär. Şoň üçin hökman suratda başlansa gowy bolar. Ýani bu diýmek başlamady diýmek okap bilmeýär diýmek hemde hemme zat isläge bagly. Şu insan sözlemi aýtmadyk bolsaň men diýjekdim. Bazan bolmasa da kap bolýar diýjekdim. Hemme kim razy bolsa, indik soramyza geçip bileriz. Okap bolýar da kyn düşýär ýani. Selna praýny eger klas ýokumda aýtsak, aslında most klişedir, stereotipdir bolýan, ýöne hüner saýlanýy şu 7-8 klasda başlady. Yani 9-10 giýişdäl. Şuň esasy şu öňe bir maksadyň goýmak. Meň pikirim. Meniň ýagdaýyma tam doktor bolan soň men şol uğurdan ozaýdandan soň bir gelek öz-özünden ýa-da wapros bolar şon samim saboy. Eger kesik to kim goşmaçy bir zadaýda gelse.
Men aydasım gelýär. Men aslında 10-njy klas bizi 10 ýyl okully bizim döwrümizde. 10-njy klas gutarýan men aprele çelli demek ki o näme hukuk saýlajak diýädim. Sebebi meniň atam özü hirurg bolan, opşchirurg bolan. Şoň üçin öýdäkiler doktor bolan diýensoň men şoňa arada garşy näme edip ýok men hukuk okajak diýädim. Soň aprelde bir gün ýerden turdum, men doktor bolasym gelýär diýdim. Ýöne näme üçin nädip gelenini bilemok. Allah tarapyn ýüregime goýulan bolaýmasa bilemok. Ýöne Türkiýede okamyzda biziň ýanymyzdakylar köp kişi oja anatomiýany, biologiýany başyny, daja biokimiýany okaýarlar Türkiýedakylar. Şoň üçin başlandan ýere düşdüm diýen, ýöne bu täzeden pikirini ütgedenler ýa-da okugy törp ütgedenler üçin näme ruhdan düşmek üçin bir sebäp däljek bolýarna, giç başlasaňyzam ýene-de catch up edip bolýar, şoň ýygyna ýetip bolýar beýlekleriň hawa kösenýäňiz ýöne edip bolmajak zat ýok eger isleýän bolsaňyz. Meniň pikirimçe şeýle. Yani soran netijesinde şeýle bir soran soňra şeýle bir netije ýa-da ýani eger iň gowy variant bu ýa mektep batyndan eger de mysal üçin mukman bolmagy mektep orta mektep okutorandan soň karar bersem sorana başlap bolýar. Men bazan bilemok diýip nähe gyna oturmalar göni başlap ýa birinji ikinji kurslarda has tijenmeli bolýar biraz. Beýlekden izine ýetmek üçin. Serdar ikinci soragy. İkinci sorumuz Almaz doktora berýärler. Almaz Kurbanow. Hatta şeýle soralarym beri kimler lukman bolup bilýär, ýagny bolmaly, ýa-da bolmaly. Biz lukman bolmak üçin belli bir häsiýetler gerekmi? Ýagny esas näme häsiýet bolmaly? Mysal üçin men isteýän problem lukman bolup gelýär, ýöne lukman bolmak üçin bilim temasında gerek gowy okamaly, gowy okuw döwründe de gowy okamaly. Sebäbi egzaminleri köp skyn bu üniversitetlerin. Okuw döwrü hem kyn. Bir medisina ýany üniversitetine geçmek çirişçe kyn. Men özüme diýen eger izme gaýtsam gaýdyp medisina okajak gel okap bilmerim ýani 6 ýyllap no. Soň indi doktor bolmak üçin näme gerek? Men pikirimçe ýani bir özüne goýan çägyny hemşe ýerine ýetirýän bir adam bolmaly. Sebäbi doktorlukda şeýle zatlar plan edilýär köp ýerde we plany goý bolsun edip bilmeýän. Sebäbi planyň beýleki ucunda kesel bar. Ýani bir prostoy işler, mesela mektepde sapap bolup bilýär zat bolýar, goý bolsun etseň bolýar. Ýöne doktor goý bolsun etse planyny adam garşy tarapda zadyny görýär, ziýanyny görýär. Şoň üçin planlaryny ýerine ýetirýän bir adam bolmaly. Indi medisinaň içinde de bir topar bölümler bar. Eger hirurgiski bölümlere gitjek bolsaň birazjyk daş ýürek diýerler, näme diýerler, birazjyk ýürek gaty bolmaly. Beýleki bölümlerde biraz ýuka ýürek bolsaň da bolýar, çydap bolýar. Ýöne hirurgiýada biraz kyn bolýar. Stresi kän biraz anksiyete hakymda güreşip biler, ýani anksiyetesi az adam bolmaly hirurgiýa gitjek bolsaň, bolmasa kyn bolýar. Ondaşynda näme diýin? Başgalaryna pikir edýän bir adam bolmaly. Sebäbi medisinany köp adam professor diýip pikir edýär da, o işleýän, pulalaýan etdiň eýle beýle. Menem işlemene başlamankam şeýle pikir edýärdim. Ýalan däl, ýani pul işlerini, arabaýlaryny, pijonmalaryny meni görer eýdir. Ýöne asıl zada gelende inan ýani köplenç kesel üçin işleýän. Giýjän ýarysy bolmasa bar diýen pulum gerekkä, işsadym gerekkä. Ýöne garşy tarapda da bir adam bolan üçin, bir kesel bolan üçin gidýär. Saat näçe bolsun, näme bolsun tapagy ýok. Ýani näme diýin? Jogapkärçiligi uly da. Şoň üçin bu iş näme pul üçin edip bolýar, näme diýin professiýa, karyera üçin edip bolýar. Bu iş etjek bolsaň söýmeli.
halka kömek etmeni söylemeli adamları ve cevapkärçilikli adam olmalı. Diyelim ya en zatlarının birisi eğer özüne verilen sözlerini yerine getirip bilmeyen biri olsa biraz kıyın doktor olmak. Katı başka koşacaklarınız var mı? Eğer yok olsa üçüncü sorumuza geçelim. Üçüncü sorumuz medisinada ne için okunmalı ya da işlemeli ya da özün için okunmalı mı, iyilik için mi ya da sorumluluk adamlar için mi? Yani maral aytışı alaq. En atası doktor olmanı istəyipdir. Köpüymüzün hem şoları alaq. Ya en atalarımız ya bir yakın tanışlarımız istəyənlər ya özümüz istəyənlərimizden boluplar. Bu sorağı psikiyatr doktorumuza Serdar Nurmet'e soraylı. Psikoloji bilen bağlantılı olarak. Aslında seyretsen hemen cevabı kıyın bir soru bunun. Ola elbette durmuş adamın özünki devam edeceğim özü. Şoň üçin özü razı olmasa, özü katlanmasa, onu zor bilen, kıyınçılık bilen söwüp dağını davay edip okutmak kan bir doğru adam da adam özünün içinde olmalı ol. Yani almaz doktoram aytdı da şu çevani käbir adamı häsiýeti çoňa doğru gelmeli. Her kimin oňurup biljek işi däl de olsa ýa-da. Ýöne şeýle bir adam bar. Köplenç bir şeýle bir soralarym garşy alýasy. Men diýä özüme diýä okasym gelen okuly diýä ýöne. Atenem diýä meniň ýürüt hökmany ýagdaýda şo medisinany okumak isleýär diýä. Şo ýagdaýda men olary dinlemelimi ýa dinlemeli diýip diýip soraýar. O ýerde şeýle bir moment bar. Atene çağatı üçin näme üçin medisina okumasyny isleýänini goýup sebäbini düşünmeli. Eger öz bähbidi üçin bolsa ýa-da ay biz garanyň soň bize seretsin ýalyrak bir sebäp bilen bolsa ha ol mor bismis edip bolýar ýa-ni başgaça nime edip bolýar. Ýok eger şeýle bir ýagdaý bolýar, köplenç atene çağanyň ýagdaýyny, häsiýetini, boluşuny, näme okuwynyň bardygyny çağanyň özünden hasym gowulýar. Şoň üçin hem şolar ýaly maslahat berip bilýär. Biz ýaş wagtymyz üçin böyle olar ýaly wagt ýa-ni nime bolýar, näme diýär şo adolescent bolýar da ýa-ni qurynta ganyň gaýnap duran wagty duygular nimede duygularly hereket edýär. Ýa-ni aňlayan kämbirni bir işimiz ýok, o döwürlen. Şoň üçin olar biziň ýerimize biziň üçin pikir etse, onda şolary diýene birazrak bir dinläp görmeli-de. O ýerde bir 100% şu ýa-da bu diýip aýyrmak kyn ony. Bir topar informasiýany bir araya getirip, başa şoňa görä bir netije çykarmaly-da. Ýöne umumyň aýdanda özüň üçin işleýän, özüň üçin okuyan başga bir üçin-de. Ya özüň üçin işlemeseň, özüň üçin okumasaň, ýa almaz doktoryň diýişi halym ýa-ni nimeňi kärini halymyjyk bolsaň bu iş eder ýaly, pul üçin ediljek işler mi? Sen medisina okumak ýa-da bir doktor olmak ýa-da daha şu şefaat uýusy bolmak, umma şu medisinaň içinde bolmak bir kärdäde bir lifestyle, bir durmuşyň bir şekli ütgeýär. Näme diýsen ütgäkde başga çowut diýär da köp zat. Seniň ýerde näçde gitdiň, aşam näçde geldin, belder giýje näme ýedin, näme ýatdyň, haçan işe gitdiň, haçan jaň etdiler. Olar ýaly norma ýokdy. Sen şo gaýyl boljak bolsaň baştan şoňa durmuşy gaýyl boljak bolsaň şoňa görä bolmaly. Sen ona soň bir adama nime ýok, spakoýsty ýok, arkançylyk ýok da şoňa soň. Uzatdım, pardon, kusura bakmayın. Aslında bu indiki sorumuza da cevap bolýar. Yani adam lütfen olmak istemeyen olsa, durmuş öýmüň bilen bağlanşdyrmagy synanyşmaly. Eger öz islemeyen bolsa, men pikirimçe uğrunu ýetgänim bärde. Serdar Özünün näme üçin islemeýändigini bilmeli başdy. Ay gorkýan, oňurup bilerim kam diýip gysynýan ol başga mesele. Ýa-da ýok men 100% konkretno men programmist boljak, kompýuterşik boljak, onu uwerin, şoň üçin men nemelerim bar, şoňa görä bir dowatlarym bar, şoňa görä nemelerim bar diýse, ol başga meselede. Çekinýän ederim kam edip bilmezmi kam ýa-da ay kyn bolar, ay
girip bilermikam, aýokap bilermikam şolar ýa gaýgylary bolsa, onu gidirip bolýar. Glavny ştaý, ýüreginde näme bar? Bolasyň gelýär umuman bütün eger şo ýa-ni nemeler aýyrsak, aýrçaklar aýyrsak, umuman hem ýoluň açylsa şonu ştaýdan okasyň gelýär, ştaýda doktor bolasyň gelýär, bolýar, onda daýy dewam. Yok, eger men çok kesik вообще umuman medisinany islemagam, halamagam, вообще başga saýlajak bir kelam ucunum geçen hafta stoýt, ilmi stoýt, onu zorlamak başga zatda. Mesela şu üniversitede girdi, o öýnäkleri, enatalary, öýnäkleri sanly, oğluna ýöne oğlu isläni okut 6-njy kurs. Men öz praktikamda şolary gabat edýär. Özü mesela başga oğullardan gaty güýçli parikmaher diýýär, beýleki oğullardan professional ýes şol ordan gitdi. Ýöne aýjan medisina bilen hiç ilgisi ýok. Ýöne şonda da okapýar, enatalary sebäbi diplom görmek isleýär. Lukmançylyk diplom mezýa. Eýsan aýjan bolýar diplomyny bir ýyldaklar ýöne universitet gutarandan soň sen kärün çalışaýdýan, ondan olar jal görýärler. Ýo, 6 ýyl men okudum, şunça pul soğudum zaten näki şu ýagdaýda näki bolmak. Şeýle bir zat iki meseleni işledi belli geçeyim. Birinciden medisinany okumak, medisinany okap gutarmak adamı doktor etmiyor. Onu dowam etsek doktor bolýar. Ola bir. İkinciden bizim ýerde bir moğullarymız derdi Medin institutda. Ýa oňlar oturýar da gyýdyr oturýar şeýle nemeň içinde, klasyň içinde, sınıfın içinde ölen. Aýda bäýte köp adam geldi diýär, görýärmi diýär, bir adam bolsa öňüňizde diýär. Hemmäňize gutarar ýöne diýär Medin institut diýär. Araňyzda doktorum çykdyr ýöne diýär. Her gutaran doktor boljak diýär zat ýok. Medin institutu gutarmak demdir doktor, oňa zat ýok. Ýöne medisinany gutarmak diýmek, köp bilimi almak diýmek. Şonu gutarıp yazıcı olanlar var, programist olanlar var. Garak her hili işler edip görenler var, restoran açıp görenler var. Her hili iş edip görenler var. Şoň üçin gutarmak aýry bir zat, dowam etmek aýry bir zat, onu aýyrmaly. Şoň üçin ýa-ni atenesi okudyp ýa-ni zorlap okudam bolsa, okup gutarandan soň başga iş edilse seni de bermeli pahodu. Ýa şoň ýaly neme doktor bolasy gelmese. Patolojat umumy alanda düşünükli sebäbi soňky goşan zadyny universitede gutarmak, bu doktor bolmak diýen zadyny bu gaty köp zady aňlaýar. Ýani köp soralara jogap berýär. Imine şu soraga jogap tapylmadyk adamlar üçin medisina ýygyny dowam etmedimi ýa-da etmelen sebäbi köp bir pikir edýärler, universitede gutardyň, sen wrach, sen doktor, как минимум терапевт okumadı. Şonuň üçin atpeýdar olar mukaddemat şu informasiýa. Nik soraga geçeýär. Owa eger goşaňyz ýok bolsa, onda doktor Marala şeýle bir soru, siziň okan ýurduňyzda medisinada universitetde nähili pluslar, minuslar bar? Mening okan ölemem Türkiye başga da okanlar vardır. Koşmak isleseler aýdyp bilerler doktorlar. Plus minus var da aýdanda yaman köp şu Türkiye'de neme açıldı. Men ödüm Türkiye'de okudum. Başta öňýaly köp üniversitede neme ýokdy, med fakültesi ýokdy. Indi gaty köp fakültet açylýar. Şoň üçin girjek üniversitediňizi gowy saýlamaly. Käbir üniversitede serediýän daja öz nemesem ýok. Hastahanasam ýok käbirleriniň. Ýa-da entek dogry öz görmedik, etmedik. Medisinada esasy bolmaly. Seniň muallimleriň gaty gowy bolmaly, hem praktikan gowy bolmaly. Bizde 6 ýyl, 4 ýyl nemede okuýardyk. Yani teoriýa has köp edýärdik. Esasy soňky 2-3 ýylda praktik edýärdik. Şonda da meselem sen näçe okusaňam, öňünde hasta görmeseň, şoň praktikasyny görmeseň, yaman kıyın bolýar diýip pikir edýär. Soňdan soň sen näme internatura ýa-da gön aspirantura geçeňde sen Türkiýede gön saňa iş buýurýarlar. Sen şo işi bilmeli, kabul edýärler-de işe başlanda.
Şoň üçin giýecek üniversitetlerini, muallimlerini, nemelerini, hastahanasynda hemme bölümler barmy, hemme bölümde praktika edip bilýärlermi? Şu zatlary özleri bilmese-de beýleki doktorlara sorap bilerler. Olardan tejribe alyp bilerler. Biram Türkiýede okaňyzda, eger siz Türkiýede dowam etmejek bolsaňyz, Türkçe bolýan üçin tapaklar köpüsinde Türkçe daşary ýurda öwdegizde has kyn bolup biler size. İnglisçe meselem diýeli Amerikada işlejek bolýaňyz, Türkçe okan bolsaňyz, soň İnglisçeni üstüne öwrenmeli bolýar. Şoň üçin esas nirede işlejek bolsaňyz şoňa görä demede İnglisçe öwredýän fakultetlerim tapyp bilersiňiz. Meniň aýtjaklarym şular. Ata bu soraga aslında Türkiye'den başka da yurtta okuyan taliplerimiz varsa şolara soraylı. Ata Murat, Rumeniýada okumagyň näme plus minus var? Iň ullukan plusy menden sorasaňyz Ýewropada geçerli diplomy. Bütün Ýewropada kabul ediljek diplom, gatullukan plus okturýar. Ýa-ni maral doktoram aýdýaly, Türkiýede okasaň Türkçe okaýan, Ingilisçe okaýan bilersiň, ýöne Ingilisçe okaýan ýagdaýynda hem diplomyň soňundan gaty köp ýerde de kaza etmeli bolýan, sen bilimiňde kaza etmeli bolýan, diplomda kaza etmeli bolýan. Iň ullukan plus şol elbetde. Minus tarapy birazjyk saglyk sistemasy biderekrek, ordinatura ýa-da aspirantura meseleleri o daşary ýurtlar üçin biderek. Meselem men 6-njy kursy oturamdan soň hem berde spesialist okumak üçin kalsam neme bolýar? Töleksiz işlemeli bolýan. Yani birazjyk şeyler özleriniň ütküş kady kanunlary we hökman suratda daşary ýurtlar töleksiz işde. Yani men 6 ýyldan soň hem spesialist okasam 3 ýyldan 5 ýyl 6 ýyl içinde okasam ýeniden mut işlep bermeli bolýan. Üstesine okuturum hem tölemeli bolýan. Şeýle birazjyk ýurdun ütküşlik kady kanunlary bar ýöne opşalanda muallimleri gowy opportunity gowy okumak üçin, ilmi işler etmek üçin hemme de ýeterlik bar. Biraz görünmüş usuluk bolsa. Bayram Gulamanow, siz yanlışmasam Xitayda okuýadyňyz. Luqmançylyk gurny ýöne adekwatda Türkmenistanda ýollar ýapykligi üçin Türkmenistanda online okuýaňyz. Siz öz okugyňyzda kynçylyk çekýäňizmi? Adekwat. Bayram Gulamanow, siz bizi bilen? Salam. Häzirki wagtda birazjyk hawa eşdilýärmi? Istilýär. İlk welene medisinada praktika gaty gerekli zat. Online okumak esas şol praktika ýok bizde. Şonda birazjyk kynrak. Ýene-de goşmaça özümiz gatdandan video zat görenimiz bilen edil özünde praktika zat edip egzaminden geçeniň bilen deňler. Şu tarapy birazjyk neme diýär. Ve biramaşda oku başlan wagtymyz sapaklar Xitay dilinde bolan soň birazjyk kynçylyk çekdik. Ýöne şu wagt eýem öwrenişdik. Mugallimleriň diýen zatlaryna da düşünýäs. Ýöne edil ýüz götürümler ýöne düşünýäs. Batda siz näçençi kursyňyzdadyr bu? Şu wagt 2-nji kurs. Böyle. Men pikirimçe şeýle-de maslahat soramakçydym. Bizde şu wagt praktika ýok. Ýöne nädip şonu neme dip bolarka? Nädip biz özümizde goşmaça okap, nähil bir şekilde zat ders bilimiz artyryp bileriz. Yani praktikasyz mümkinmi okamak? Anna Gurban doktor, siz jogapdaýyn. Men Aşgabatyň Luqmançylyk Üniversitetinde oturan şu Bayram doganymyzyň soragyna jogap berjek bolan. Kim bola eger ýurdun içine bolan olsa, men Luqmançylyk Üniversitetinde özüm muallimim bolup işledim, belli. Eger asyl aňarda praktikaňyz ýok bolsa, şu okuýanyňyz bardy, eliniňizde praktikaňyz bar bolsa, ýaşaýan ýeriňiz eger mysal üçin etrap hasahanasynyň baş hekimi, başlykmanyň bilen gürleşip bilersiňiz ýa-da vilayet hasahanynyň başlykmany bilen bolup biler. Eger Aşgabatda ýaşansaňyz, Aşgabatdaky istendik uzatdan baryp paýyş edip ýanlaryna gatnaşmaga, görmäge uzaýsaňyz biziň
hasahanalarymyz ýok diýen okuyçaçan. Men özüm okan döwrümde bize 3 ýyl çöre 3 ýyl klinik sapaklara geçildi. Özüm Türkmenistanda okumaklyň iň ulkan sebebi näme işlemäge, yani goşmaça совместительство diýilýär daňy. Goşmaça ýarym iş birligi 0.5 stavka işlemäge ruhsat berildi. Yani okugyň aksamasy elbetde. Bul hem bize hem goşmaça gazanjymyz, hem goşmaça praktikamyz. Aslam molunmamız sağ olsun praktika paýymyzy yetirmen oýun okularda kimsiz zatly. Käwir kafedralarymyz var, gijen ýarnaçyny nowaçlyk etdirýärler, ýertireçen boşum bolugurdan Aşgabatyň Gumançlyk Uniwersiteti kän pursatlar berýär elimize. Diňe özüňe bagyp. Onun daşyndan işen wagtyňam sen eýem şu atmosferanyň içine gaýnaşýan, ordinaturaňa, internaturaňa başlan wagtyň eýem sen özüň näle alyp barmalygyň bilen, hastalar bilen näle. Men mysal ikinji kursyň ahyrynda işe ýirenim. Sanitar olup, sağlık uğraş işgari olup, reanimatsiyada. Ondan sonra operasyon blokta medbrat olup işledim. Hirurglarla nemecefilen bilelikde. Çıkan vaktim kak bu hirurgiyanın belli bir adamlar bas geçen adam ok gelimde. Sonqı 6. kursu okap yorkam. Hirurglara yamenin kak bar yerde adım subordinator dik geçirediler. Şu klinik koordinatorda gezip öğrenlerden talep ettiler menden. İstoriyam olsun, balnolun perivyaskası olsun, operasiya taýynda bolsun, zady bolsun. Türkmenistanyň ozady şu. Indi bayramylda onumuza gedek galanna şu ýaşaýan ýeriňize görä ýolbaşçylyk bilen gürleşip paka ozada gidinçäňiz, okuw ýeriňize gidinçäňiz şu ýerde belli kully bir işiň başyny tutup bilersiňiz bir öwrenmek üçin şepagat ýollaryna kömekçi edil. Şu ikinji kursa soňra paka şu sanitarsk praktika, soňam sestrsk praktika bolar da. Ýöne diýişim ýalyk resmi namalaryňyz dogry düzü yer bolmaly. Men bir zat belläp geçeýin. Her ýurtda, her sistemada medisina başlyçyrak birazrak özüne göre nüanslar var ýani okuwunda. Maral bilýändir Türkiýede ilk 4 ýyl daşy häzir 4-nji kursda, 5-nji kursda daşy şu wat. Şeýle prinsip bar da okuwçylaryň arasynda. Tös okuwçylara garşy. Don't touch, only watch. Gör, ýöne baýnoy degme diýilýärdi. Ýöne 6-njy kursda uje baýnoy bilen bir nimede başlayan kak by başlayan da şu baýnoy elle bilen diýildi şoňa. Ýöne häzir gynasam ýalňyşmasam soňky bir 5-6 ýyl içinde daşy 6-njy kursdakylarym käm bir baýnoy ellecek bolup azarynda galan hakşma. Baýnoylar ama käm bir elle desgiren hakşat internlere de. Şoň üçin bärde abaýudny bir neme bar kak by неписанный закон diýilen ýalbyrdat bar. 6-njy kursga gelen okuwçy har surup egzaminlere taýýarlanýar, kimi USML, kimi BLAP, kimi TUS, kimi näme, şoňa taýýarlanýar. Nähelen bolsa aspirantura 5 ýylda dastatçyny balnoýum seredert, balnoýum neme dertip, kämir balnoý ellecegen bir bolup duran aklaşmak bärde seretden. Gowmy, ýamanmy, dogrymy, tersmi, ol demedip biler, tartyşyp bolar onu ýöne. Şeýle bir fakt bar. Kitayda nähili bilemek, oligark sistemi nähilini bilemek ýöne. Umuman özümçe etdi kanäşdi men öz pikirime görä bärde okanasam men diýende eger sen ilk 4 ýyl baýnoýa degmedik bolsaň sen käzat ýitiremek. Sen esas haýsy ugurdan näme boljagyny bilsen, osaň soraň sen aspiranturany okumaly bolýan. Kitayda näçil bilemek, Türkiýede 4 ýyldan 5 ýyldan aşağı aspirantura ýok. Sen isleseň islemeseň baýnoý bilen näme diýende, gyzyklanmaly bolýanda. Yani bize kolyanım bärde oňal praktika ýok. Yani git sen işleten eýteli bet oňal bir praktika ýok da ýöne her ýurtda başlaçy diýärdi. Men bize kolyan şu. Menim Serdar Goşulyan bärde Belarusyada da 5-6-njy kursda çeller. Hiç kili balnoy hastalar bilen kontakt bolunup bärde de 5-6-njy kursda da diňe
istegi barlar zat edip bilen, hastalar bilen kontakt gurup bilýärler. Olara özleri setler. Eger özleri islemeseler, 5-nji 6-njy kursda da ýa zerurluk ýok da, ýani ikçe kontakt ýok. O temada açık zaten Türkiye'de aslında bir neçe üniversite ülkeye ya boza da private yani şahsi üniversiteler birazcık çoğalarak birazcık ulu üniversiteler hem egzamini tutsa zadedere yöne govu yani praktikası govu üniversitelerim var yani zat var yani birazcık okuçun özüne bağlı diyelim ne mesleğine bağlı özüne neçe isleye yöne beyleki option hemen birazcık kıyımrak zat berde Amerika'da Karibiya'nın açan bir neçe üniversitesi var. Onlar 2-3 yıl dine praktika veriyorlar. Onun köplençanı bizimki yaldaşarda gelenler eğer Amerika'da praktika alacak olsalar şu üniversitede okuyalar 2-3 yıl pul töleyen sen Amerika'daki balnitsalarda rotation ettiriyor ve has köp tecrübe alıp bilen vatalya yönetim sistemasında öğretiyor hem tecrübe temasında tecrüben oluyor. Benim bir goşayın elbet şu almadan aytşalı doğru da ne anarda bizlerin Türkmenistan'da işecekten de hehden mehtip iş yok. Ol sen molumlarından karakteristik almalı, dekanadından karakteristik almalı, ondan sonra atstatsa ondan geçmeli, ondan sonra işe koyulmaya ruhsatın var. Yani şu almadan aydan sözünün üstüne koşayın, adamdan adamı ütkaya. Kaverleri şu don't touch only watch principle'ından gider. Meni alarak buyruğa bolsa şu kelle bilen çümmeli. Elimden elek görmeli. Ol diýdiň alıp sana gönmelme balma operasiýa diýilen gurrun ýok. Şu operasiýa çeni näme tapmagy şonu etme ruhsat bererler. Balma hasaganydan kabul etden uly kirurgun arkaňda dur. Näme dogry etdiňmi ýokmy? O paka o ýerden eleginden suwuňluk beleginden geçirilýänçä bar, o burnundan garagan gelle ýöne. Da bere giri bildiňmi? Ondan soň bir nemeden yaşlılar sağ olsun hiç kemin goýanok bar. Hani belli kulli yerden yere yetip bererler. Soň sen ol käbirleriniň kosu başlaň bolyn 3-nji kurs, 4-nji kurs halen tek öňden goranok titillek geljek, skalpel bilen kesjek. Almada da patverzi eder. Kirurg adamlar öldür bile şonýalak içinde çiriş juran bir sözler bolýar. Ol sen başa bolyn sargısynyň da perewazkasynyň ýysyny almasaň, istoriýasyny ýazmasaň, dokumentasiýasyny ýöretmeseň, şunadam kabulyna gitmeseň, giýje uhyň sarp etmeseň, o zatlar kim etdirjek bolýar derse. O taraplardan boyun almaly, o taraplardan gözüňde tutmaly. Men bel şu ilkinji bannoýyň ýanyna ikinji assistent bolup girmek üçin özüm 4-nji kursa bolanma, o döwürler ikinji assistent bolup girmek üçin 1,5 ýyl gijelemi, ukusy gijelemi eşitmeň 1,5 ýyl. Beýlerek. Olam her ýerde, hani o zatlar men Lukmançylyk Üniversitetinde molum bolup işende urma maňa diplom tapyk etmäge gelenlerni menden geçýärler belli kulli ýerlerden. Soň znaменит şu yerlerden gelip bizde hiç praktika yoktu. Onun bukvalna Türkiye'den emelle, Belarus'tan emelle, Orset'ten emelle de bukvalna şonun bir tapqır öňkü gruppaň içinde şu yerden uzdan gelenler olaryň geller gyzyl güldür. Yani adamdan adama değişe hyjuu özüňizde yani günär gerekmi hyjuuňyz bolaýmy Lokman? Men şonu goşakdym. Batro Bunda innik sorumda geçelim. Sizin işleyen yurdunuzda işe ya da okul girmeklik bardaki esasatlar aytıp vererseniz ne berde almada siz Amerika'da işleyen gittiniz. Yani Türkiye'nin bu taraf Amerika'ya işe gitmek için neyle etaplardan geçmeli? Ya da Türkiye'nin ya da başka isimde yurtlarda fanlar ne edip Amerika'ya işe gitmeli? Asıl yani başlarından gönü aytmak gerek kıyın, gittikçe kıyınlaşıyor. Hem sisteması bir etmeli işlerin birinci bu Amerika'nın tasdiklayan üniversitelerinin adları var. Bütün devletler boyunca şu liste üniversitelerinin adın bardığını bilmeli birinci.
Bolmasa bolmaýarmy? Bolýar. Men bilenim mesela tecrübeden bilen de Kazakistan'da okan biri var. Mesela şol Kazakistan'daki üniversitelerini şol işte sokturdu. Yani izinde böktü bir yıldan kem böktü. Yöne liste sokullu bolýar yani. Bolýar alyan bilimi gowy bolsa üniversitet özü gowy bir üniversitet olsa bilim berýän olsa sok bolýar liste. Ondan sonra başlaya 3-4 tane egzamin var geçmeli. USMLE diye United States Medical Licensing Exam bu yani Amerika'nın medikal lisensi egzamini. Ve buna Amerika'nın bütün öz uçurumlara giriyor. Amerika'da o egzamine girmen doktor bolup bilmeyen yani doktor olmak için şu egzamine okuman girmeli. Birinci bölüğü Basic Science primet dediğimiz yani köprünç fizika, kimya, biyoloji, anatomi, fizyoloji bölümlerden oluyor. İkincisi test, ikincisi hem parça 7-8 saatlik testler. İkincisi klinik zatlardan çıkıyor. Üçüncüsünü az bilem yok Maral Hasko bilendir. Bu bizim dönemimizde CS tip bir egzamin var. O yerde 12 tane oto var. 12 otoda 12 tane oyuncu var. Onlar sana kesel oynaya. Sen giriyen, kesele görüyen bu video aşağıda zapis edilecek. Notlarını yazyan. Sonra şu 12 keselden geçtin kabul ediliyor. Şu egzamini ayırdılar şu an. Ayırdılar. O Covid bilen ütkettiler öýden şu zada. Öň şeýle däzindi ýöne TOEFL soraýar öýden, dämi? Şoňa meňde Avustraliýanyň nemesi var. Geçerlik sınavı diýip neme TOEFL'a meňde şöne medical nemeler terminler. Şolary şonu tapşyrsam bolle inni siyasi ayırdılar da. Go yani bizim en zatlardan birisi şurada çevre dil gerek. Bir kesel aslında gowy egzamin ayırdılar da birazcık bilemem aslında ne biraz doktor bol bilecekler bilmeyecek ama ayıran bir egzamin yöne 90-99% geçiyordu selam egzamini. Ondan sonra berde üniversiteler var. Üniversiteler belli bir aspirantura için zat açıyor. Kota açıyor. Medicina, pediatria, neurologiya, psikiyatri, anatomiya, patologiya bölümleri biraz ansatrak girmek. Yani halen bolya. Hirurgiski bölümler çeşitli kıyın, yani hirurgiyanın hem götürlük diye mesela OB-GYN vardır, obje hirurgiyası var, nevrohirurgiya, ortopedik, plastik, ya mesela surgery'ler, hirurgiyalar impossible'a yakın girmek dışarıdan gelenler için. Sebebi yılda ya bir sahne ya da 2 sahne dışarıdan adam alıyorlar. Sebebi Amerikalıların özleri kendisi bölümlerine. Ön biraz ansatrak da indi kıynalıya sebebinem aydayın şöyle bundan 4-3 yıl önceydi. Yani Amerika bütün Med Institut'taki okuyucularının sahanını 2'ye götürdü. Ondan ön 36-35 min graduate yani uçurum beriyatı, o 40 mindən köprək pozisiya açılıyatı, dışarıdan gelenlere ihtiyaç vardı, aliyatlar. Hazır öz okuyucu sahanı graduate 40 min geçti. Ve pozisiya sahanından kem öz adamlarına yeterli yer tapan oklar. Şunun için dışarıdan gelenleri az alacak böyle yine de halen var girmek bolya yani girmek bolon oktal. Yani Amerika için diyen hani eğer medisina isteyenin o nesnesi Amerika'da medisina etmek isteyen birisi olmasa bu yol kıyın yol. Men özüm giriyençem Türkiye'den gelip başlayançam 4 yıl geçti. 4 yıl ilmi gözle ettim. Ona yaranacak bolyan, hatalacak bolyan, özüm görkezecek bolyan bir şekilde men obje hirurgiya da aslında men bir näme deyin yani bir bağ teseri girdim deyin yani Canberra'na dırcaşıp girmedim yani. Şoň üçin hani kıyın bir yol gelecekleri meni makan soruyorlar da gelecek näme edeler. Yani birinci karar vermek gerek. Yani 4-5 yılda aylık alman, hiç saat etmen. Prost yani näme deyin işsiz
hiç kime gerek değil adam bolup işlemeni kabul edýän. Kıynalmanı kabul edýän, eger onu kabul etsen, soň belki onda da girme şansın ýene de 60-70%. Yani eger hirurgiya isleyen bolsa men görnäýdýän gelme gerekkä sebäbi çiris çok kıyın yani girmek berde hirurgiya ve kalmak da kıyın. Yani aspirantura girenden soň yani spesializasiýa biz residency berde ondan soň ansat. Bir sistem aslında girip bilinme ondan soň tutýarlar sebäbi berde doktor gerekçiligi bar. Özlerine doktor kän gerek. Şoň üçin eger özlerinde berde aspirantura etsen ya da spesializasiýa etsen özleri tutup kalýarlar. Yani ondan soň işleri ansatlaşdyrýarlar. Maral goşuplar o has bu bilemenden bu çemaları. Meniň aýtjaklarym biriniň sesi ýanglanýar menkide mıka? Yani şu başlanganda köplenç hiç kim istat aýtman üçin ýa-da tejribe köp bolman üçin göni bilmän girýän bolýan men aýtjaklarym eger Amerikada okumak, işlemek isleýän bolsalar gaty köp zatdan siz nemetmeli bolýaňyz, ýok diýmeli bolýaňyz, toy tomaşa diýdi ýa-da maşgalaňyzy görmek diýdi, ýylla bir gedek diýdi, başgalar bilen diýdi kafeýe gitmek, aýlanmak diýdi, şo zatlary küçüllap ýatdan çykaraýmaly. Her gün 10 saat oturup okap bilýäňizmi? Yani ansat saatdäl 10-15 saat oturmak. Käbiri howa 2 aýda egzaminlerini tapşyrýar. Käbiri näçe aýda ýyllap tapşyryp bilmeýänler bar. Şolada siz gaýylmy etmäni. Doktor almadyň diýşýär, hemme zat bolandan soň girip bilmänem bilýäňiz. Egzaminlaryň 3-nçisini tapşyrdym diýeli, her egzamin $1000 geçýär. Oňa hem puluňyz bolmaly. 3 egzamin tapşyrdyňyz, hemme zat etdiňiz, interwiwlara girdiňiz, ondan soň siz yerleşmäni bilýäňiz, inniki ýyla täzen taýýarlanmaly bolýaňyz. Şol ýallatlary siz kabul edýäňizmi, özüňiz taýin şol zatlara? Biram diýşýärli, biz daşar ýurtdan gelenimiz üçin birazajyk berde diskriminasiýa da bar. Meselem, Ýewropadan gelenler bilen Aziyadan gelenler ya da Afrikadan gelenler şolaryň arasynda da birazajyk diskriminasiýa edýärler. Sebäbi biziň okumuz, adamymyz kän goňlar yetmän bilýär olara da. Şonuň üçin siz özüňizi görkezmek üçin ekstra dyrjaşmaly. Siz olaryň goňuny nemetmeli, käbir nemelem atanaýanlarym gidip ösümligini suwladýar saňa. Ýöne sen şol adamdan LOR almaly bolanyň üçin, letter of recommendation almaly bolanyň üçin sen şoňa gaýyl bolýaň. Sebäbi sen saňa wizaňy berýär ol adam. Saňa şol odadyny residency aspirantura gidýän ýol açýar. Şolara da sen taýin bolup diýşýär doktor almadyň. Başlaňyzda siz esasen şo tejribe üçin residency girmek üçin tejribe alýan wagtyňyz size pul tölemeýärler. Siz tak doktor bolup işlejeňiz üçin kabay muhit işläp şo residency üçin özüňizde tejribe men saňa diýär neme berýän, hat berýän niýe, saňa karakteristiki berýän niýe bolýar, şo saňa ýetýär diýär, men saňa diýär aýlyk төлejek gelýär. Bulam hemme ýerde, paşty hemme ýerde diýen ýaly Amerikada, şoň ýaly, şoň üçin birazajyk maddi tarapdan hem özüňiz pikir etmeli. Men gidemde şo taýda biri maňa kömek ediplermi, eneň ataňyz kömek ediplermi, berde ýaşamak hem gymmat arzan näl. Biram siz berde tejribe geçýän wagtyňyz başga ýerde işlemek hem bolanok. Yani daşyndan işläp pul gazanaýyn part time da diýseňiz, o da kanun boýunça bolanok gadagan. Şoň ýaly gaty köp özüňize gaty ynamyňyz bolmaly, gollawyňyz bolmaly daşyndan eneň ataňyz ýa-da joraňyz, ýoldaşyňyz size ynanýan bolmaly. Hawa men sen ýanynda edersiň, bolýar sen öz iýleşleriň ýa-da meselem Türkiýadaky nemelerim kursdaşlarym uja aspiranturany gutorup uja özlerine ýol saýlaýarlar, çagaly çugaly bolýarlar. Uja bir olaryň bir durmuşy bar, sen şolardan 4-5 ýyl ýyzda gelip bilýär. Sen şoňa razymy? Taýinmi şo zatlar etmäni? Käbirin kafire mört bilýär, ýöne ortaça şo doktor almadyň diýşýärli bir näçe ýyl okuw gutaraňyzdan soň şoň üçin özüňize bir neme CV, resume taýýarlamaly bolýaňyz, residency'a girmek üçin. Köp tutdum başlaň aýtjaklarym şular. Biz YouTube'dan hem görýän agzalar bar. Şonda şolar ýaly soragy gide çykypdyr.
US email'ı tarafından tasdiklanmayan üniversitede medisina okuyan bolsaň, şoňa girip bilmeň başga ýoly barmy diýär. Eger okuyan üniversitede şoň Men onu aýdaýyn, bizim üniversitetimiz tasdiklananokdy. Siz CFMG diplomat we şo USMLE edýän näme, şo egzaminlara näme diýän tasdiklayan, şo sertifikat berýän ýerde şolar bilen habarlaşyp şolaryň ýörükde e-maily bar. Men üniversitetim şoňa bu edenok, kabul edenok, siz nähili ýol saýlamaly, näme etmeliýäňiz? Onuň siz olar sizden näme sapaklar geçýäniňiz barada 6 ýyllyň içindäki näme sapaklar o içinde nämeler geçýäňiz şolaryň dokumentasiýasyny isleýärler. Soň dekandan, direktordan goşmaça hat isleýärler. Olar size oja aýdyp berýärler näme gerekdigini. Siz şolary edişdirip Amerika owra diýäňiz dokumentlaryny onun soň accredit edýärler. Sizin üniversitetiniz biraz wagt alýar, ýöne etip bolmaýan zatlarla şo edil sizin üniversitetiniz olaryň diýen zatlaryna uýan bolsa bolýar. Daja 3-nji dünýä ýurtlarynyň üniversitetlerini arkaýyn näme diýärler de accredit edýärler. Şoň üçin gaty kyn zatlar. Eger nemeseňiz habarlaşsaňyz şo näme bilen organizasiýa bilen. Maralyň sözüne goşaýyn, men häzir aramaram Somali'nin üniversitetlerine sabak karanına kavattır bolýar ýa-da yani Somali bildiňiz. Şolaryň üniversitetlerinden eýem goşulanlar bar şo spisiga. Plazma üniversiteti, ondan soň berde Jazira üniversiteti, aşağı iň kaçyrulmalar. Yani demek istediğim şu yerden gutorup çocuklar çıkka gitti gönmeli da USMLE'ye. Kazananlar da az değil. Yani o zattaki Northern State'dakilardan state'ların içinde yaşayan kendi Somali'den migrant eger bilen olsa. Yani almada da yani bırakda geçti. Maralamada mene edil ödüm paka o zatların içine giren adam da lönü. Pa faktu şu var. Ve haysi üniversitet tokanını tapadı yok. Hıcığımız, arzumuz. Orsorda da flakman vurup iş periyot. Parça dünyanın hem üniversitesi var. Dünya tez açılanlar yok. Aslında bu şu mana gelmeye, o liste yok diyeni yok mana gelmeye. Prosto o list meydana getirilenden son açılıptır o üniversiteler. Ve belli bir yazışmalı, o liste sokulmalı edip bolýar. Yani bu arada men bilenim Türkmen Devlet Lukmançylyk Üniversiteti bar şotdaydı. Menin son görende bardy. Yani Türkmenistandan gitjek bolsalar. Bar men okup toran wagtym bar. O da gyzykdan görüpdim bizin bar eken olulundan probleminde. Men 2013-nji ýylda gyzykdan mana da gyzykdanmam. Bana siz şu Somali'de diýdiniz da, siz sağlık guramasını işleyen kadar var. Siz o yurtlara ne edip gittiniz? Sizden bir tecrübenizi paylaşsanız. Menki birazcık hem komik hem uzaktan nälik tesadüf. Serdara kimizin bir gowy tanyan dostumuz var. Şonuň usulen bärlerik geldik. Nälik gorly bir master class üçin, hani soň menen bir entuziastyň biri security derejesini köpsü gözüňde tutup gelmeýän adam gatken, menem çykaýyp goýberdim. Soň geldik şu ýerde где-то 4-5 gün ertirden akşama açan master class verdik de tam tipo sen baýsy bärdäki okuwçylar kardiochirurgiýa näme diýini bilenok. Şunun menem profilini alan wagtyň bolşy desk kardiochirurgiýadan spesializatsiýa geçen. Soň çağlara seretdik, ullara seretdik, garaz şonýaly. Ondan soň wagt geçdi, bara gaýlandy, ýene de bärdäkler habarlaşdylar, geljek misiniz? Zat men bir gapdaldan şu ozada işlep bolan soňam şu zanyňyz gerek diýdiler. Şeýdip çykdyk gaýtdy. Oňa çen men onun İstanbulda tümledim. Belli orara Pergaranya'da bolup praktik gelesmem gelmedi garaz boşum ýolumuz owrak. Çylşymda gyska çaýdan wagtym yani tötenleýin dost oglanymyzyň usulen şoň zady bilen geldik. Soňam galyk diýsek boljak. Ýerinize gaýtma planlaýarmy ýa-da aňarda galmagy planlaýarmy? Yo men öz ýurduma baram, men çağlarym aňarda
Özüm şahan atası soň bir paka bärde şu özümüz üçin belli bir missiýany goýduk da eňkem popularizasiýa bilen zanimasiýa etmeklik, ýani genel hirurglar bize sereden azık yeňilrek, потому что köpüsi gaty tagyr bilen baglanyşykly keseller geçenligi üçin olar etdirjekmi ýokmy diýip soraman, onu farmanyny soraýan, o bar ýa apensit tutandan soň opşirurgyň ýanyna barýan. Wrajdan parokly çagalar bar. Goýar pesanlar, hemoglobin 200-den geçkidenler. En atas çürt kese getdirjeklerden tutdana kenne, o hemme ýerde. Yani sen dünýäniň haýsy günjogyna bolay. Men Afrikada bir kürt gördüm. Türkiýede de bar şu näde. Kesinlikle Amerikada da bar belli şo. Soň biraz hem bildirmeli, da etmek, soň kardiochirurgiýa, böyle kirurgik spesialistler tereden daşy neyrochirurgiýa bilen deňeşdirende de iň ýaşy. Bizden ýaşlyňa transplantologlar bar. Soň halkyň köpüsi üçin ýürege de ödem hiç ile religiýoz konfessiýada bagly däl. Şu ýürege de ýa dilimi dron ýeri soň adamlar bilen artykmajak şu. Meniň şonýalak vizionyum, missiýonum bolan soň çykdyk gaýtdyk. Yani şonu bir az ekene edip bir ýola goýup bilsek, soň şu ýerde şu yerli oglanlaryň içinden bir sanany haça bir gyzykdyny döredip tapady ýok, gitsin olady Amerika, gitsin Norvegiýa, bärde popular направлениялар, gitsin Türkiýa ýa-da gitsin Orsiýede şu imne kardiochirurgik gidip şu ýerden postupa edip okasalar, şu bir sanjak adam şonýalygyny taýin edip bilsem meniň missiýonum bitmiş. Şoň bilen çykyp ýene de ilme dolanamda da bolupdur. İstanbul'a varamda da bolupdur. Yani ondan aňatyny görüp bermedim. Paka bir ýyl toşna berdi. Hatta maksatlarımız var eken, isim yukarıda öteyen işlerimizde. Ona indiki zadımıza geçelim, Lukman Soğuk'ta uğur saylamak. Mumlaştırıysak, varyalık medisinada sayılacak uğurunu neyme göre kesiketlemeli. Bunu Serdar'a sorasak, Serdar Nurmetov. Umuman aslında başta belirlem geçtim, adam gözün okuyuna bağlı, buradırak istemeyemi. Şunu bağlı, umuman her medisi doktorunun apşida doktor bolanak, yani doktorum bolacak diyen adam, bu şey adra olak neyem bolacağına bileyen bolmalı. 4. 5. 6. kurslarda bütün bölümleri rotation bilen gezip görüp, neyde neyem bardığını görüp, özüne hayatından has okuyuplar aklından görüp biliyorsun. Sonra fikri oluyor. Yani kavakti şeyde bir yağdayım oluyor da mecburiyeti van bir zat oluyor da. İslam bölümün başkadır ya da şu sonki demineçeli İslam'dadır başkadır. Sonki minuta verende uje polnosy 100% ütki mümkün. Özüm barada misal verecek olsak men 4. kursda kan Trabzon'da okudum. Türkiye'de medeni Trabzon'da okudum. 4. kursda kan apendiktomi ettim şu kayda. Umman seresem. Men hirurgiyada yattım, hirurgiyada çıkamaktım ben. Hirurgiya stajında da, pediatriya stajında da, umuman men şu 6. kurs doktoryançam 100% uverendim ben hirurg olacak. Ben general surgeon bolup çıksak men 100% özüm uverendim. Yani oltuvur Türkiye'de kabir nemeler vardı, problemler vardı. Yani sen aspirantura ne demaktın, bari sana hiç bu törenak, sen yine ailem olsa yaşamalı oluyor. Hirurgiyada da gün aşırı 2 günde bir dijurnu olmalı oluyor. To ist sen dijurnu olmak için pul alanak, işlerin için pul alanak, sen survive etmeli şu tarafta burada dedi. Çebole öğlensen çağaların olsa onda taşırı trayet için ol yaman bir problematişnärak bir zat bolacak bolupdy. Oňa bir zat bardy. Bizim döwrümizde medeni doktorsoň bärde, aspiranturany doktorsoň bärde işlemäni hakyň hukugyň ýokdy. Sen näçe Türkiýede okanam bolsaň, näçe Türkiýede diploma alanam bolsaň, bärde sana resmi hökümde ofitsial işlemäni ruhsatyň ýokdy. Kanun gadagyn etdi. Şoň üçin eger şu döwür Türkiýede galjak bolsaň, ýani
doktor bolup kutorsaňam, aspiranturany kutorsaňam, ýöne başga tarapdan non-medical bir iş edip bilecek bir B planından bolmaly Türkiýede galjak bolsam. O kredi görüm 6 ýyl okuyan, üstüne 5 ýyl aspiranturany kutordum. Kör köpük pul alaňa, ifdruk sen 6-njy 5-nji kutorsaň eliňe chirurg köpündi dimäge diploma alansaň işläwleň Türkiýede. O näme göre olar ýaly risk diýip ýanky. Fikir edip olsam, şu taýda bizim bir moğolimiz vardı psikiyatr, profesör şo diýdi, Serdar diýsen, azaraply chirurgiýany da diýdi. Koy gerek geldi. Psikiyatriyan sağlı dedim. Aytım psikiyatriye mağura değil. O yüzden kesmeyecek batıp bıçaklamacak ne var ama dedim ya. O zaman yok dedi. Sen dedi aslında dedi hyperaktif bolanasın dedi. Psikiyatriyanın içinde de öldüm. Acele nemeleri var, uğurları var dedi. İşte sen dedi addiction'ı limedik gör dedi. Kızıklanıp gör dedi. Narkologiyana kızıklanıp gör. Son içinde dedi. Umuma sana oraya da attı. O zaman kredi oturdum. Umuma seyretsen ne mi? O yankı süper hemşehirlik halinde olayan addiction'ı saylasan допустим, ruhsat yok işlemeni psikiyatriyana kuturdum. Berdi Türkiye'de ulakan kampanyadan HR'da işleyebilen ya şolar yalarak başka bir danışmanlık consultancy şirketlerde işleyebilen, umuman ofisyal işleyebilen. Deyip olsam şondan sonra demektim ben psikiyatriye geçtim. Fizyokolaryň bir sebäp değil de o yerde karar verdiren köp faktörler vardı. Aslında krediyen bugün 20 senedir krediyen ben bugün yine İzmail'e görüp chirurg bolar mıdım ya yine bugün psikiyatriyany saylar mıdım deyip bir fikir edemde hiç fikir etmen psikiyatriyany saylardım diýende ýöne azrak fikir etsem men chirurg bolardım diýende. Şonuň üçin başlasalar olur. Bizim menem aslında okuw gutoran döwürlerin insan pursada çenne genelleri menkem sebäbi gozaňyza getirip görüň institutda, universitetde okan döwürler men o wagtda institutda soň gutoran wagtym universitet boldy. Şu institutda okan döwürlerim soňky 3 ýylymda chirurgiýadan çykylmady. Gozaňyza gelse aýda 30 gün wa. Aýda 30 gün. Men şoň 15, 17, 20 gün etjeni kasakanyň içine geçiren. Ýerden saat 7-de çykyp gaýtdan öýe en başım çalışıp bir ýuwun bardynan okuw akşamam ýene de bärik. Soň ben özüm ýazat bildiğimden gep atabiler surgery işlediğim bölümüm. Yani hem de çoğun orunda. Soň insan pursatdy bizler rasportlaýny diýip gurdatdy da meniň de как бы öncelik hak edenlerden bizde egzamin däldi sen okuňa zadyňy da seredip rektor şonu sorapdy. Kim boljak? Menem genel cerrah diýdim. Olam söýgdi, men bakam bir bol uskrak gurdadarlydy. Soň şöýdü kardiochirurgiýa geçipdi. O genel cerrahynyň esas sebäbi näme? Meniň asıl amacym transplantologiýa. Asıl amacym. Yani organ nakli öňden ahir meragym şo birinji kursdan nädi diýsem boljak. Şöyle geldik-de. Bu yani Hunar Saylanşyk Serdaraňa hak ol ýerde näde gelip çykdanlygy belli däl. Ha, ýöne menden sorasalar yani gidip genel cerraha dönersin. Belki dönebilirim. Ama emin miyim? Yok. Yani men öz mesleğimde galan kimde gözüňize gelse de için böyle biz şu 3 ýaşdan ullar bilen işledik bolyn ýöne ýürekde de ol birazjyk adam başga bolýar. Herkeste bir hilgak bolýar. Men ýene bir zat belläp geçeň. Ýene başla. Men şu bir zatine belläp geçeň. Berde şeýle bir zat bar da. Profesional ýaly pikir etmeli we profesional ýaly hereket etmeli. Sen bir zat saýlanmasaň, kan halamasaň hem şonu iň gowy derejede etmeli bolýar bir ýerden soň. Bu saýladyň şoňy обратно дороги ýok diýen, ýa-da şo näme etseň halama уже bir ýerde soň image raýjy. Şonu iň gowy iň ýanky näme diýem men sana da özüňi umma şo özüňi iň gowy şekilde şonu etmäni mejbur bolýar. Uzu bir saýlanasam. Halama kan nime der. O başta важно, soň uzu ne üçin важно bolup gitýär. Sebäbi şeýle bir zat bar, o ýerde sen mejbur eden işini maksimum gowy etmäne mejbur. Sebäbi bäde private sektorda sen
gowy bolmasam sen hiç kim. Şoň üçin durmuşdan şo taýa getirýär. Näme etseňem iň gowus etmeli bolýar. Şo iň gowus etmäne dırjaşmaly da şoň üçin. Halamadyň kimlik. Eniştäde ýene de bir soru ýüze çykýar. Yani medisina oturup, üniversitede oturup, praktika uğrundan gidip bolýar, teoriýa uğrundan gidip bolýar. Indi o medisinada praktikadan ýa-da teoriýadan gitmek bilen öz plus minus barada aýdyp berersiň, doktor Almaz. Yani praktika ya da teoriya bundan önce görüşenlerimizin aslında cemine geliyor birazcık. Birinciden şu 6 yılın içinde stajlara bolsa da yani 3. kursdan 6. kursa çelle stajlara hukmanemesine gitmek gerek. 2 eğer haysi bölüm edecek olsam ağzından isleyen var olsa git. Mesela Amerika'da şeyle de biraz okullarda açıkrak bizim devletlere göre. Mesela ne diyelim bir semesterde 30 sapağı var olsa bir 12-13 sapağı elektif diye isleyen yerine gidip isleyen işine diyorlar. Bu vaxt variablara gidip mesela şu bölümlerde biraz vaxt harca. Bolsa da o bölümde okuyan asistentlere seyretmem, muallimlerin yaşayışına seyret. Sebep men Kanada'm göreni var, o men kirurg olacak, men şey edecek. Okay, sonra yani hepde neçe gün işleyecek, hepde de 5 gün işleyecek. Saat neçeden neçe işleyecek, 8'den 5'e işleyecek. Yani son giden maşgala isteyen mi ova, çağa isteyen mi ova, hem mezat kov olsun mu ova. Hirurgiya mung niresine girsin yani ondan sonra. Yani ne deyin yöne eğer maşgala durmuşam isteyen olsam teorik bölümlerin o taraf var. Sebebi ön yaş vaktimiz köp kariyere deyip baktık. Yöne birazcık garrap başlarına eğer maşgala da fikir edip başlayalım. Şuna göre fikir etmeli. Yani gelecekte özünü neyle görüyen. Bundan mesela işe başlarında yani hep de neçe gün işleyecek. Gece kolum bolsun mu? Çağırsınlar mı? Çağırmasınlar. Mesela kirurgiya gitsen operasiya başladın. Ay 5 oldun diye yapıp bitecek ertirgelerini deyip bilmeyen. Ya da benim kolum bitti. Beyleki novatçı geldi. O alsın deyip bilmeyen. Öz operasiyanı özün tutarmalı şu vakitte. Medisina bölümlerinin yani has terapiya bölümlerinin bu tarafı mesela zadını berip bilyen. Nöbetçiliğim. Təzə gelene diye saat 5'te nöbetçiliğimiz yütkeyek. Sebebi dine liçeyini veriyor. Diye sen al. Eğer has mesela qoğrak olsun deysem yani patologiya, biochemistry ya bölümlerim qoğu yani yaman zaten sebebi medisinada qoğu ya da yaman bölüm yok. Hem mesela gerekli. Fikir edip göre var laboratoriyadan lablar bir gün gelmese ne anlıyor ya var kaos meydana geliyor. Ya da ne diyeyim, biochemistry, patoloji eğer işlemese, fikir edip gör yani parça ovarların 30-40 yani. Şoň üçin ne diyeyim, hem gerek öz yüreğini dinlemeli, diyemyalı gitsinler, bir ay, 2 ay ağzından şu bölümde vakt geçirsinler, diyemyalı okuyan rezidentlara yani aspirantlardan ziyade muallimlerin yaşayışını seyretsinler. Şu yaşayışı isteyeler mi? Ondan sonra karar versinler eğer bolsa ne için bolmasın teorik go bölüm yani. Hem mesela doktor hem mesela gerek yani. Buna indik sorumda geçelim. Siz Doktor Maral siz koçmasa umutlar bilen meşgullanýaňyz esasy ilmi barlyk işlerini isleyen olmaly. Siz şu işleriniz barada gurrun berseňiz, ýani medisina diňe bir zatlardan da ýa-da teoriýa praktikada ondan başga da ilmi ordan bu alymlyk orundan dowam edýänler üçin gyzykly bolar diýip sizin öz isleýän işleriniz barada gurrun berseňiz. Bärde men öz adedimde ilmi işe gelen wagtym men 3. kursa gutoramda nemede biz 6 ýyl okuýasyp aýdypdym. 3. kursa gutoramda men Amerika nemäge geldim. Film etmän observership diýilýär.
hem ona hem research için öğrendim. Summer research internship bir neme vardı. Şonyalı bir esas okuçuların gelip Amerika'daki sistemanı görmek için nähili nemedilýär, uğurlarda nähili işler geçirilýär, şonu görmek için geldim. Sebebi o vaxtlar bilemokdum men Amerika gaýdasym gelen okmuş arada iki arada galanım için men gideyin göreyin nähili zatlar geçirilýär, nähili işler dip gelen wagtym menin azad eden yerim, işlen yerim New York'ta bir 3 ay ýaly işledim. İşlen yerimde menin işleşýän doktorum hem balnoylara seredýärdi, hem ýylyňa günü hepdeňem ýarsyna da ilmi iş geçirýärdi. Men hem şakaty haladym, sebäp ondan oňa men üniversitedim, işleýän üniversitedimde de synthetic biology diýip bir bölüm vardy. Şo bölümde laboratoriýada da işlendi. Hani nämäni gowarýan men? Diňe balnoylara seretmekdälen, balnoylara edilýän işler nädip şo derejäge geldi? Nädip adamlar meselem şu dermany berýär? Näme üçin şu guideline ulanylýar? Näme üçin şu iminle şu zatlar sebäbi görýäňiz bir ýylyň içinde ýöne ütgäpdirýär edilýän zatlar. Ondan soň şu zatlaryna meselem men bir bölegi bolasym geldi. Soň diýdim men üniversite doktoramda da hani Amerika aspirantura geljek wagtymam Türkiýede wagtymy ýitirmäýin, men bärde ilmi iş bilen meşgullanaýyn. Sebäbi men özüm hem ýene kardiologiýa isleýänim üçin häzir men ilki iç hoşlary geçmeli, internal medicine, ondan soň kardiologiýa gitmeli. Ýöne sen kardiologiýa gitjek bolanda da gel sen alias diýip oturan ýok, kardiologiýada da Amerikada neme ýerler, kyn girilýän bölümleriň biri bolansa, sen bir topar ilmi iş geçirmeli şo uğurdan. Sen şol işi howat edýäniňi bildirmeli. Ondan menem Harvardda gelen wagtym neme diýär, biz şu wagt ilmi iş edýän yerimizde 2 gün hastalara seredýär, 3 gün ilmi iş edýär. O ilmi işi nähili edýär? Şu hastalardan biz neme data toplaýar. Bu hasta näme meselem neme berdik? 200-300 tane hasta diýelim meselem, ýarsyna statin terapiýa berýän, ýarsyna da statin bilen omega berýän, meselem fish oil berýän. Ondan soň şolaryň arasynda meselem 2 ýylyň içinde näme tapawut bolýar ýa-da 3 ýylyň içinde ilmi iş bolany 2 güniň içinde oturýan zatlar näçe ýyllap şu barada siz data toplap, ondan soň oň bilen ozad edip ozadyny statistikasyny çykaryp, ondan soň oň üçinem ondan soň eger kabul edilse, sizin eden dadyňyzyň manysy bar bolsa, ondan soň şo ilmi işiniz çap edilýär. Soň onuň sizin göne işiniz çap edilenine göne ütgoşukluk bolanok, elbetde medisinada siz gidip ütgoşuk bir täze açyş edeňok, elbetde bir ullakan deňiziň içinde bir damja bolýar sizin edýän dadyňyz. Gaty sabır gerek hemen bir yaman köp okumaly, köp täze çykýan wagtlar bilen habaryňyz bolmaly. Ýöne şo derejede men lezzet alyrýar eder işiňizden, sebäbi siz gelecekde hastalar üçin bir zat edýäniňizi, bir ütgoşuklygyň içinde sizin bir eliňizden bir diýaret zatlar, türkler, çorbada dudum molsun diýip edil şonýaly zat bolýar sizin edýän dadyňyz. Ýöne diýişim ýaly siz eger diňe hasta görmäni gowarýan bolsaňyz, onna ilmi iş etmek içinizi gysdyryp biler, ýa-da hepde 2 gün 3 gün hasta görmek sizin içinizi gysdyryp biler. Birazajyk adamdan adama da ütgeýän diýänbi. Esasen men üniversitede okap guturup barýan döwürleňizden islap islemeýäniňizi bilip bilersiňiz. Siz meselem hasta görýän bölümlerde praktika deňizde görmezlik ýa-da teoriýa ýa-da ilmi iş etmek isleýäniňizi näme bilersiňiz. Ilmi iş edeňizde de belli bir derejä ýeteňizden soň öz laboratoriýaňyzy ýa-da research nämeňizi, bölümüňizi, bir departmentiňizi özüňiz açyp bilýäňiz Amerikada. Şonýaly taraplary bar. Şeýle bir soru, anlaryň size bunlaryňyzda iň gowurýan zadyňyz we halamaýan zadyňyz. Menmi? Muny belli bir zadyň içine bir aýdyp goýar ýalama däl. Ýöne Mesela men şu kardiokirurgiyada şu da halama şu da ýalňyş edipdirler. Ýa-da kardiokirurgiýany düýüt surana imna şu sistemany ili şu düşünje ýalňyş edipdirler. Şoňaly käwdatlaryna razylaşmaýarsyňyz belki. Ve iň gowurýan şu da.
hal nesip bolsar senem kardiochirurg boljak diýdiňler. Bir etapdan başlar, soň düşersiň kardiochirurgiyada. Принцип медицинада мелочей нету абсолютно. И каждая вещь прорабатывается, да, вот детально. Ne gowaran zadım näme? Şu gozaňyza getirip görün hasayanly balny 3-nji 4-nji funksionalny klassda da вот ne hawança ayak ana sarkda eplenen ok. Gozaňyza gelse da diýizden eplenen ok. Soň gelýär sen ýanyňa ilki konserwasiýon çenesini beren, razgruskasyny edersin, kardiotonik görerek koza kardiotonik bolmasa odat narужный kontrapulsator bilen çene berjek kızın ol tapady ýok, ili perdeperson urun tarar aortany kontrapulsator goýdum, tapady ýok. Gara podgotовканы geçirdin. Soň основной заболеваниясына görä tam anevrizma falan ayırdın, şuntunu çektin ili допустим klapını çalşdyň gara soňunam alyp çykdyň, balny öz aýagy bilen ýörekden iň lezzetli yer şo. Sağa geldi. Gozaňyza ýetirip görüň da ýene bir şunýanjyk bir sağa da. Men Serdar ağa bilen zat Ersin hojalarda staj geçemdi. Hatta Serdar ağa da sağ olsunlar şu kömek etdiler. Ýaňyda olan bäbe güm-gök. Enes nemi bilen ok? Şu her çekenim emişinde demi gysılıp galýar. Soň şoňa şuntunu goýup ondan soň karakterini geçiren ýa gülgün çağa çykyp gitdi, ana ýene bir lezzetli ýeri. Iň agyr boluksuz ýerem kardiochirurgический больноýlaryň arasynda mortalite, ýani smертность birazcık ýokarrak. Bulam şoňa aýtdy da men gozaňyza getirip görüňem, dron ýerinde her hilek ýagdaý bar. Da tromp bopdy, ýa ayıktan çıkan soň hiç ýürek toparlamady özüni, ondan sebäpler bar. Ya bu wagt şo öz tanışyň, bilişiňdir, dogan garyndaşyňdyr. Tarpataýyn ýyle de türkmençilikde. Sen bilen şu %70-80% infarkt. Bak şoňa gelbäri bir angöýe edel seni diýmediň, ýetişmediň, şo ýadyňa düşýär bolyn, bul ne gynanır ýani. Indi işin prosesi boýunça aýtsaň. İşin prosesi açık ýürekde operasiýa edilenligi üçin artificial circulation okman soratda gerek. Получается, bizim spesialist ýene transplantologlardan soň iň зависимый spesialist, iň зависимый hemme detallary şol azık напрягает. Hani okey, hazır iş yaptıran ýürekde bypass çekmeklik, etmeklik ýene de ýola goýulan ýeterlikler. Şu atlar bir öňe gitsen, bu işin pursady şo. Yani elinde belli bir nabor instrumentin bir kısan tip sapaň bilen operasiýa edilsen, ol başgaça, bizde olsa bir sapaň ýokmy, şo sen ameliýatyň ýok. O da bolan ýagdaý, yani nälik больница bolaýsyn, biz biçeniz nälik bolaýsyn tapady, bolup bilen ýagdaý. Человеческий фактор hiç kim aýran ok. Starşy medistra, operasiýon medistra, daşy özüň elementar. Şuňa da? Benim Lalaçan kirurgiya uğru hakikaten hemme da doktor gelmeden bunlar yanakta doktorçılık kıymıştı. Bu Serdar doktor siz terapiya hasam psikiyatriya uğru boyunca näme aýtyp bilersiňiz? Näle lut minutu maslahat berýärmi mutlaka häzir bir ýaşlyk manlara? Şeýle bir zat bar. Psikiyatriyada iň halamaýan zatym we ýütkünmesini isleýänim we özümçe elimden geldiğince ýütküçip gutlaran zatym. Bugün seredende psikoterapeutik approach diýilen zatlaryň köpüsi Ýewropadan, Amerikadan gelýär bize. Mesela için psychodynamic psychotherapy, mesela için cognitive behavioral therapy, şu maşaların köpüsi Ýewropadan, Amerikadan gelýär. Olarda toplum ve maşalanyň nemesi bu näde diýen sastavy ýa-da şol jemgyýetiň
iç dinamikleri bilen Aziýadaky bizim o Türkmenistandaky bilen deň däl. Şoň üçin Ýewropadaky şu käbir approachlar bize bunu şeýit diýär, men beýik diýälim, onu özüne görä diýär olur. Ýewropadaky ýa da görä diýär, bize görä diýär ony. O zaman biz onu şu duruşunu alıp bäri implementation etjek bolsak bulaşýar. Bolmaýar, ýörenäkdi. Şoň üçin men pikirimçe psikoterapewtlar ya da psikiatrlaryň iň uly wezipesi karşındaky adamy görä, nirden gelenine görä, maşala ýagdaýyna görä, social statusyna görä, haýsy döwletde ýaşanyna görä, haýsy jemgyýetde ýaşanyna görä, şol zatlary seljere zat edip, şoňa görä tailor made etmeli da şonu, nämäni terapiýany etjek, şoňa görä etmeli. Olar terapiýalaryny iň bärkisi şeýle bir adam bar. Derman beren wagtyň dermanlaryň dozasyny nämeden wagtyň gelen ýerine görä azyrak şoňa görä korrektirovka etmeli. Ne moral doktor bilýändir, ol şo işin ilmi tarapynda bolýan. Näme bar? Dapusy bir iň bärkisi antidepresan derman. Amerikada beren dozan 3 bolsa, 3 gram diýeli, 3 gram bolsa, Türkiýede şo 2 gram, Türkmenistan'da şu 1 gram. Berende steady state ya da şu terapötik dozu şu näme doğru gelýärdi. Täbi näme gitdigiçe vastok tarapy gitdigiçe käbir enzimlerin nämesi başlaça işlem, metabolizması başlaça bolýar. Şoň üçin dozany şoňa görä de korrektirovka etmeli. Diýe kolýarlarym hemme zady şoňa görä sazlymany bilmeli. Ýöne bize modern oku yani medisinde bize şunu düşündürmüyor, o zat yok nemede okuda näme oňary syllabusda oňa zat ýokdary şonu käşf ütküdip bolsa men halym tarapy şu psikiatri we psihologiýada. Benim fikrimçe hemme bölümlerde de şu problema badi pikir eden Türkiye'de bolsun ya da Aziýada esasy ýurtlarda bolsun ilmi işi geçirilmeýäni üçin köp zady näme ýokarda näme gelse diýişiňi diýäl Amerikadan näme gelse Ýewropadan näme gelse şonu etmeli bolýar. Türkiýede meselem bir ilmi işi geçirjek bolsaň TÜBİTAKdan ya da üniversitetden bir näme almakka kynmy diýän sponsor almak sebäbi olan bahalaram gymmat edilýän zatlaryň geçirilýän işleriň meselem bärde her balnoýa biz şu ilmi işimize gatnaşany üçin $100, $200, $500 pul berýärsiz. Bir jegede gelip gidenler üçin. Onuňam gelmek üçin näme söylýän? Elbetde biz gelýän üçin oňa islendi adymyz berip bilemdik. Oňa protokoly we näçe san nämeden geçmeli, şoň hassa ziýanynyň bolmajagyny bilip, ondan soň şo işi geçirýäs. Ýöne gynansaň bizim şo taraplarymyzda diňe praktika ösen we demesi diýişiňi diýälis her ýurtda başga hili bolýan üçin gün görýän ýurtlarda başga, gün görmeýän ýurtlarda başga adamın organizması ütkep durýar. Şoň üstüne de işlemeli mükadip pikir edýän. Men ýanky bu sorakdan öňkü soragda bir özümçe bir jogap bereyim, birazrak komment edeyim de. Daşar bize görä daşar ýurtda, şu Ýewropada ýa-da Amerikada eger sen research etjek bolsaň, sana sistemi diýär, ladny, пожалуйста, gel diýär. 3 gün research labda otur, 2 gün balnoy gör, balnoylardan alan datany gel bäl işleyip sana şoňa bir näme taýýarlaýar. Şoňa mümkinçilik töre diýär sana da. Türkiýede näme sistemi? Adandan akşama çelli praktikada, akşamdan adana çelli teoride bolmaly bolýar. Ýeşil hoç, net tak net. Täbi ýerdene sen işlemeli täbi, bu adammaly kazandyrmaly täbi, win-win bärde. Şoň üçin akşam 6 çelle hep balnoy görýän. O şoň datalaryny aýratyn ýygnaýan, akşam iştasyň otur şolar işlemeli. Şoňa görä publish etjek, şoňa görä publish etmek. Şoň üçin bärde scientific paper etmek oňaly ikisi kynrak, problematik. Ýani finansiv tarapy var, hem ýanky wagt ýagdaýy var, hem ruhsat almadan bir şal kynrak bärde ýöne izvaraç etmeli, edesinget etmeli. Bu ýöne uşa näme bolýar? Däl bizim üçin luxury bolýar, bizim üçin lüks bolýar şol. Scientific paper ýazmak. Ol scientific paper ýazjagyň uşa başlaça pikir etmeli. Ol o ýerde aýdyşal maralňa aýratyn bir lezzeti var o işin. Sen şu lezzeti alsan, olsan durgun bilen ak ýöne soňunda. Onan bir aýdaýyn.
Zaten benim bir doktor dost oğlum var ya, nahari oturuyor söylüyor. Keyif edip nahari oturuyor. Ay diğer Serdar abi sen diye ne keyif alıyorsun ya oğlum. Ne geliyordu yani kıynamam abi internet mail geliyordu. Your manuscript is accepted. So, o zaman bir hepte şu dopamin kellerini depeni alıp oluyor. Başında haram gerek kalıyordu. Hiç tadım gerek yok. Şu manuskriptine cevap aldın mı salam aleyküm olsan gittin şey olur payakır oluyor. Hiç yok ayrıca bir keyfi var, ayrıca bir lezzeti var. Onu almasan onu ne edip bilmiyorum, onu düşündürmem bu, explain edip bana hakkı onu. Şart değil yönü kâvır adamlar için şovur yaşamanın bir nemesi de var. Maksadı oluyor da bir yerde. Sonuçta ayrıca şey mi oldu? Öyle. Yankı doполнение oyunçaydan berde Serdar, soň Kerim berdi. Bular Belarusda okuyan bolsa meniň bilen bile azık meňdeşik sistematika dokudylar. Postsovet пространство. Больше советский школаның базировкасында. Ana onun bir plus tarafı nämede любой bir zat yazılsa da, bir zat yazılsa hökman suratda misalına Soyuz boýunça meniň okuyan kitaplarymda da kan aýdylar. Soyuzun regionlaryna göre bölünýärdi. Hökman suratda bady soň sen şu dermanlar zatlary ulansaňam şonu bir spravочныйna sereden wagtyň regionalnysyna göre berýär. To есть nede Amerikada 3 mg, Türkiýede 2 mg, Türkmenistanda 1 mg bolsa Soветский справочник içinde bir позитивный плюс tarafy Европейская часть Советского Союза план, Центральная Азия план, Сибирь план, Дальний Восток план, Южный Kavkaz plan. Şoba. O taraflarını belirlek geçmeli. Son yani şu has tapada yok şu Kazakistan'ın, Okakkersin, Türkmenistan'ın, Okakkersin, Belarusya'da ortada okuyanlar şu yerlerinizde kalıp ilmi iş edecek olsanız sizden hem talep edilecek regionalini sortirovka talep edilecekliğinizi yanınızdan çıkarmayın. Men yani student tahtım toz resursları da azda kana gatnaşan adamda soň meniň ýoldaşlar menden talep etdiler razbivkany uldan almada misal men preparativ ýazylar boýunça ýazdym da belli bir döwürde şu student tahtymy genel jarahly bilen kana publikasiýadan aldım şonu vilayetlere göre dazy внутренний statistikany çykardyp goýadylar. Men ulanmadym onu. Ýöne jonuň dursun diýildi. Şoňatlaňy bilin ýaşap, postsovet prostranstwda okanlar we ilmi işini etjek bolanlar. Bana doğru. Yine şeyle bir sorulan biri anlatmakta size hünärinizi, sizin hünärinizi gowy gerde jetirem. Mesela Amerikada nähili herkes statistika köplere kadar internette de görüyorlar, YouTube'da tanzar batı ve nähili herkes statistika indi siz öz praktikanızdan yani näme diýin, Amerikada doktorlar aýlary ülkeye 150 000 ýyllyk berilýär berdi aýlyk. Şo ýyly soň her 2 hepde ýa-da bir aýa bölüp berýärler. Yani 150 000'dan başlaýa ta yani 800-900 000 çeyle çykýanlar var. Ortaçalar yani ýöne käbir adamlar 2-3 milyon edýär, olar aýry. Ýöne medisinski bölümler köplenç 150 000 bilen 250 000 arasyndaky terapiçiski bölümler diýerler. Hirurgiýalar birazcık ülkeye yani in govalyanlar nevrohirurglar olar parça 70-80 000 alýarlar, 700-800 000 alýar. Ortopedik surgery olaram 700-800 000'a ýakyn alýarlar. Opşy hirurglara gelenizde 350 bilen 500 arasında ortaça bahasy. Kardiohirurglar bizden govalyalar, olar 500-600 arasy alýarlar. Dermatologiya aslında var zaten işin tarafı 1 milyonun üstünde alıyorlar hemşe. Yani näde işleýärler bilen mokylin gowy işleýärler. Yani şeýle yani şu arada köplenç gelýär aýlyk ýetýärmi? Yani berde de näme diýen Amerikanyň içinde ýaşasan Amerikanyň birinji yani azyndan bir 5%'ine girýän yani girdejide.
Berde yine şeyle bir soru yürüyecek. Yine bu umumi aylık iyi ondan belli bir prosent nalogu ödelemeli. Yine zaten ödeme ondan şu var adı başka ettireceğim. Yani 30%, 40%'inin nalog alıyor. Yani bu ova. Yani men diyen kabroatı gülüşen devlete her ay bir zana kameri veriyen yani badarka. Yani sebebi alyan nalogları has köp yani 30-40% neçeli alya. Yani ortaça diysek yani aylık eline geçen pulundan bahsetsek terapijski bölümler nereden seyretsen seyret eğer az işlese 10 mun alya, govu işlese govu yerde zadetse bir 15 mun geçerli geliyor belki 15-14 mun. Kirurgiyalar köplenç 15-25-30 arası eline geçen pul ayda. Ondan sonra şuna göre köpeldik giden yani mesela kardiyokirurglar yani ne deyin 30'dan geçerler 35-40'a yakın öyle. Nevrokirurglar diyelim yani olur 40-50 arası. Ortopedikler hemşehriler alıyorlar. Dermatologist hiç görmedim. Elinden tutup görmedim beni. Onlar bir 80-100'e yakın alıyandırıyor. O almada ayetler dermatologa da iş estetiğe girdi mi para fırlıyor yani asman şeye uzaya kadar fırlıyor. O var o dünya angarda del berde denemenin iş yapıyorum yerimde de genel ahangda dermatologlar normal yani durumları. Bolmasa zenanlar abayada gezdiğini şunyalık gözüňe değse de yani şunyalı abayada gezdi tutuş. Şonda olandı da imkanın pası şaymi kim dermatolog? Yani yani bu aylık meselesinde özüne de bağlı. Neçe işleyecek olsam bolsa da şahsı polisiyalarda köplenç işine göre aylık alıyorum. Neçe işlesem sonuçta da o aylık alıyorum da. O da hani yöne yaşayışının olmaya şuna göre. Oba. Bu Türkiye'de yağdaylar ne elbette? Serdar Türkiye'de aylık. Aylıktan ne elbette? Türkiye'de kadı şeyle çasın sektör bilen gastronomi sektör bir del. Gastronomi sektörde plus minus alyan aylık belli standart genel burada. O yerde de gastronomi klinik işleyen üniversite klinik işleyen olan hükümeti değil şu an. Plus minus ülke standart o yerde. Частный секторда olsa bari dine jungle. Yani sana bağlı tamamen. Yani ne çok kazandırsan sonuçta çok kazanıyor. Bari başlıca merkeler var. Elbette Amerika'da şöyle olarak diyorum. Devlet idaralarında sen yönetim specialist olsan alyan aylık standart sen ta ne oluyan sen piyasa çıkan sen şu ne bedeli gidiyorsun. Yani eğer sen Türkiye'de men çarşın sektörde işleyecek isen ladna ilk 3 yıl 4 yıl alarak sen düz spesyalist olsan specialist olsan polimeni gidersin o 4. 5. yılda olsan enter specialist olsan sen o adios. Sen yerine başkasına alıyorlar. Şu an için her gezekte bir step yukarı çıkmalı oluyor. Hem akademik tarafından hem yukarı çıkmalı oluyor hem popülermiş taraf meselesi oyuncağı da var yukarı çıkmalı oluyor. Ama o adamın özüne bağlı. Şu an için yani almaz doktorun aydan bahaları aylık dolar hükümde seyrinde spesialistinde yani ortoped, kirurg. Türkiye'de şu частный sektörlerde, частный kliniklerde köp kazansa kazanıyor diyor şundan az kazananlar. Yani частныйda devlet dolar yalda veriyor. Yani частныйda işleyecek olsam ne gerek? Adaşman sanlar aydıkların Serdar prinsipi atlar oyunca tanır ama onu olin gosdarsin sektörün klinikalarında srednjestatistisk kardiyokirurgun aylığı 15 bin lira töwerek. Evet. Yani $3,000 maksimum. $3,000 maksimum. Yani bizim tanıyan yaşlılarımızdan var ayda
ayda oğlanlar düşünün. 80 bin bilen 100 bin dolar aralığında yapar. 80 bilen 100 bin dolar. Opşikirurg tanıyanımız var. Serdar belki tanıyan olmağı mümkün, belki yok. Prinsipi tanıyanız sizde. Türkmenistan'a da bile gidip geldik. Mene gidip geldim onun yanınızda olsa. Şol sredni statistika ayda kazan yani 50 bilen yok 30 yaş bilen 50 bin dolar aralığında sredni. Это с вычетом налогов со всеми делами. Uman işleten kazanyan belki işlemesi. O Böyle giyci gün düşünme öyle mi? Yani bir aydan yaşlıyım madi adleştiğiniz son bir zaten 100 mindən geçiyor ya aylığı. Arada Türkiye'de çalsın sektör yani biz donlu. Bir kısan transplantolog var. Bir kısan transplantolog var. Ayda 150 mindən çıkan oğlum. Yine bir uğrak bağlı. Yani bir yerden sen şöyle oluyor. Bir yerden sen şöyle bir zat oluyor da. Sen shower statusu saklamak için ya da statusun bir level yukarı çıkmak için sen sistema seni giyeceği gün işlemeli ediyor da. O zaman şöyle bir soru doğru ya. Sen kazanan pulunu ne mi çıkıp soruyorsun da? Kazanan işi daşı. Ona bizimkiler öyle çağırlar ama koy solution taptılar. Soruya küçük soruya, in küçüğüm soruya da ay diye sen öyle bolanak diye öyle bol oyunu bizim bilen diye oynuyor. O zaman ondan bir ulusu diye 6 yaşındaki indeme diye o diye işlemeli kazanmalı diye bir soğumalı diye de. Yani kazanacağını belli soğuyacaklar uşağı gelin dururlar soğuluyor oğlum. Tak işte işler vermez de kalsa. Yani diyecek olanım birden sonra soğumanı yerim tatmalı oluyor. Sen soğumasan bir soğuyor. Ya onun soğuyan tapırlar ya ol problemi derler. Ben kazanı bilsen valla o. Şöyle. Ya. Şu an aldık. Yani pul için işlenecek işler, pul için edilecek işler de ne? Ya şöyle yankı aytma Serdar kimizin opstanslamızdan olarak bilen ve ol eyem ya o de pulunu boş ver de lezzeti de başka da de hakiki. Yani biz şu dereceleri yettençek ilk adip ağzımıza seyretmemiz mümkün. Yani siz fikir edin de yani adam wypul edip çıktı yani almada adam uğrunun ya da o vaatda minimal invaziyonu bilen 4-5 tane şunt koya gözüňe da getirip görüňüňe şundan o vaatdan insizuradan başlap selfie'de olsa çeni kesilin yerine kep taraftan gözüň aşağında 4-5 santimetrlik kesim bilen alt şurada çeni koyarlardı. Balını üçün öncüğün öýüne çık gitdi. Bir hepdeden soň işine başlaýar. Ene lezzet şuýerdi. Şundan ol aýleki gelen pul soňundan prosta priýatny bonus bolmagy mümkin. Ya osta psihozdan gelen o psihozun simaýdy gören atyny soraňda gören psikiatrlaryň lezzet şonda ýerde ya слишком зависимый adam alyp bir başlaň onu gereýini zawismysdan simaýyp çykaryp berip goýberse lezzet şonda dämterler. O yani mental set da siz aňaryňyzda millionlap wagtaýyn. O bir tak formalist bolýar. Esasy keselin aňarsyna ýetdiňmi bany aýaga galdyrdyňmy lezzet şonu. Doğru. Onda innik sorumuza geçelim. Häzirki wagtda haýsy lukmançylykda haýsy uğurlara köp talap bar dünýäde belli bir ýurtda derlerni dünýäde. Maral siz jogap berseňiz bu soraga. Yani uğur boyunça menin aýdyp bilişime göre nirä mesela doktor Serdar has goýlar mesela psikiatriýa men pikirimçe has şu ýokarak çykyp barýar we talabam köpelýär dip önemedýän pikir edýän
Başga da şu täze çıkan nemelerden yani nira gitseniz hekman uğrunuzu gerek bolar. Yani mesela kirurgiyada mesela gerek uğurların biri esasen nira gitseniz iş tapybiljek yeriniz. Şoň üçin meniň pikirimçe edil şu uğur has köp gerek, şu uğur has az gerek diýip biljekler. Mesela plastik kirurgiyada şu wagt nemesi köpelip başlady sebäbi yaşlar köpelüçe, yaşların nemes köpelüçe arada gördüm de statistikalarda esasen yaşlarda daşkeş bilen özler bilen radi bolman ütgödös gelýän adamlar köp. Şoň üçin plastik kirurgiýadan nirasdan haýsy ýurda gitseňizem даже обычно косметологически простой jadatlar etseňizem şo zatlaram gaty şu wagt gerek nemede. Yani men pikirimçe haýsy ýerde näme gerek oňa görä dälen siz özüňiz näme isleýäňiz, haýsy bölüm okasaňyz gelýär. Sebäbi kömme doktoruň aýdýaly ýüregiň almasy edip biljek işiňdäl. Men kursdaşlarymdan görýärdim, diňe ýokary baglanan üçin, en asasy öýsler üçin okuw ýerýär. Yani ömrü boýunça işinden rady däl, işläsi gelenok, işe her gün gidende dıdat, oradan gidýär ýagyny nemedip. Şoň ýaly bagty durmuşy ýaşanyňyzdan elinizde pul gelenne näme özüňizi eger şol işte özüňizi bagtly duýmasaňyz şoň üçin nirassyňyzdan doktor bolsaňyz bolly doktor haýsy bölümde bolaýyn siz gerekli adam nirassyňyzdan ýurdun haýsy kunjagyndan gitseňizem esasy da siz näme isleýäňiz siziň ýüregiňizde haýsy ugur bar şu ugur edemde men adamlara peýdaly bolaryn pikir edýäňiz men ol doktor bolup men doktor diýmegem adama lezzet beren okmuka diýär şol adama edýän kömegiňizi şol adamyň durmuşyny ütgödüp bilýäniňizi görmek bolly siziň üçin başga hiç tak gerek gäler eliňizde şonu edip bilýäniňizi görýän bolsaňyz da. Men azıcık ozadaşın kokumda goşayın, как бы az eken resurslarımız atlarım ba. Şunyalar ağaydayın, bärde haýsy hüner plan oynýar der. Prinsip hünerin emmejesem gerek. Medisinada особенно. No тут belli bir kontekste göre seretmeli. Kontekstlaram nälik? Государственный уровеньde her bir döwlet aýratyn sokundy. Subkontinent, kontinent, şuňaňyzamy i nazalagiçki porядок hökümde seretmekde. Mysal üçin men häzir Afrikada iş ýapdyrny. Afrika Востоочно-Африканский subkontinentde. Bu ýerde bileňiz meňil malariýaň endemişik zonasy. Yani malariýaň endemişik zonasy. Edir şuňalyk analogiçni ýagdaý nirde bar? Subkontinent hökümde alanda Indiski subkontinentde bar. Indiski subkontinentde bar. Başarsın, технический палатка. Индийский subkontinentde var, южноамериканский bölekde, особенно Amazonski tropiklarda var. И получается, näme gerek bolýar? Şu malariýany правильный spesialistler gerek. Şuňaňyzam, kontinental alanda da Afrikanski kontinentiň iň ulakan problemasy infeksion keseller. Yani bärde bolşy infeksionistden epidemiologlar köpräk. Indi Severny Amerikany alsaň iň ulakan problemasy näme psихический расстройстволар и ожирение. Yani metabolizm naruşanyasy, yani metabolizm naruşanyasy bilen baglanşyk näme bolsa şöyle gerek şo. Endokrinologam gerek, şuňaňyzam kardiologam gerek, opşikirurgam gerek, kardiochirurgam gerek, plus şu psixologik odady tarawan alanda psikiatrlary, psihologlar obязательно gerek. Европейский kontinent alan ýagdaýynda o ýerde metabolizm problematika odan развита däl, но при этом yani metabolizma giren ateroskleroz boş распространен. Oň bilen baglanşyk. To же самое psixosomatika zat bilen baglanşyk. Srednyoaziyskiy odady subkontinent alsak, yani bizim emmemizin gelip çıkan yerimiz. Ya тоже ilatın önüne alıp barışı iş iýmeklik koyunça edehedi ve şuna baglanşyk taraplardan seretmelini o var. Indi Kitayda şonýal Okeaniyada belli. To есть region, subkontinent, kontinent panaçasy boýunça alsak. Nazologiýa boýunça alsak, serediňde görüň özüňiz wozun beren statistikasyny. Iň köp ölümçülük näme? Serjasny sasyş sistema.
Yani kardiyologlar, neurologlar, kardiochirurglar, neyrochirurglar, radiologlar şolar şonala gopdy. İkinji ýerde iň ulakan ölümçilik problematy näme? Onkologiya. То есть onkologiya bilen baglanşyk hemme zat. И вы знаете, как onkologiya medisinaň içine kor medisina. Üçüncü ýerde näme? Diabet. Yani diabet bilen baglanşyk hemme zat girer şoň içine. Dördüncü ýerde ölümçiligiň iň ulakan sebebi näme? Çilimkeşlik. Yani tozu narkologiya da bärde. Onun daşary çilimkeşligiň içine de Kawr adatda mysal üçin Ýewropeýsk organizasiýa kawr ýagdaýda narkotik zawişmesi goşan kawrda goşuny ýene-de narkologiýa. To есть bul gelip plany yani şuda medisinada belli bir momentde ora hereket etdiňiz iň ulakan etjek ýalňyşyňyz şo. Şunadam bamy goňuňyzda o da dar samnoluklar gerek. Biliberim. Samnoluk gerek. Bol. Soň uğruňyz goýun liňaňyz şoňa görä gidin. Plan ýerde o zat gerek bolarmy ýok. Spesialist normalmy siz? O zat häzir Amerikada soňky döwür chiropraktor praktisler hasam giňişlek gidip başandyr. Ünsören olsa Amerikada ýaşaýanlarda. Bir döwürler chiropatlar da osteopatlar wrach kategoriýasyna da goşulanokdy. Şunadam bir döwür. Şunu atlaňyz bar. Şunabrak. Oş barada da dogry bellep geçdiňiz. Ýani imna haýsy ýerde işlejekdiň, ýani o haýsy regionda şuda gatwaşyn faktorlardan biri we esas şu wagtga azap geçen uğurlaryňyz, ýani himme narşenýalar zatda şularam göz öňünde tutmaly diýen. Mene imna bärde de mysal şuna şuda bizim adam diýen balniça gatnaýas koykolar yetişen okut. Himmesinde ajrenya, himmesinde ateroskleroz, himmesinde şu atı köp berde de o problemalar. Kardiochirurglar yeten okutaydı. Son kuatlar hasam köprak ot распределениede ot kardiochirurgiya uğratıp başladılar. Şon şunu yan kaydan problemalarımız bilen bağlanışlı kimme oğullarım şu wagt gerip geldi. Buňa da men goşmaça goşaýyn da ýene de ozada tarapyndan aýdan ýa-da Sowet medisinadan öwdükinde biraz döwmeli ýere geldi. Planowy ekonomika bilen baglanşykly sizin häzir görüp oturanyňyz Orsedyň iň ulakan problemasy şo planowy ekonomikadan galyn iň ulakan perjitko. Şunadam häzir Türkiýede okanlar, Türkiýede işleýänler we Ýewropeýsk Amerikansk sistemalar onça işleýänler azık täsirlek Türkmenistana mysal üçin optimizasiýasyny geçirdi. Koyka diýeni seretmeklik, zatlyga, görälikde bar. Bu nämen pozwalýat etdi? Siz eşdensiňiz ýöne görändersiňiz prevensiýon medisinanyň öňe gitmekligini. Şunadam. Вот. В норме как бы näle problematika bolsa da yani belli bir statistik odatdan çykmaly ol. Ha şu optimizasiýany wagtynda geçirmeseň, dogry geçirmeseň problemi ýaman kän bolýar. Anna, Türkiýede siz häzir gözüňize getirip görüň da kardiochirurglar häzir gidersiň, görersiň şo baran balna Serdar Asoymyň sana da şo ýere postupaýdan balna 15-17 müňsiz çykanok. Ýa-wa. Men Bakulov centrdan bilendim Moskwadan. Şunadam. 15-20 müňsiz çykanok. Serdar Hojadan sorak göreň, maksimum näçe gün ýatyrýarlar ýürek balnagy, ýürek operasiýa edilen. Gördüňizmi? Türkmenistanda da biz mysal üçin aňarda işen wagtda şu bizim ozadymyz var, koýuşny fondumuz var. 7 gün maksimum 10 sutka. Ondan keňe aýtmak bolan nokta. Türkiýede de Serdar şaýat bol. Ozatdan Almaz Hojadan sorak görüň. Yani genel cerrahide näçe gün ýatyrýarlar. To есть bu azık ozada problematikalar var da düşünelim. Şondan olam näle gaýdaýyn? İkinci dünya yurtlar diýilme ýöne ýere däl. To есть biz bu böyle razı tarafa yetilmedik. Yani üçüncü dünýäden biraz gowrak. Meniň işleýän ýerimde prosto balna ýylandy. Somali'nin ýagdaýy azık başgaçara.
Ine yüzüsudan da gapdalmızda olar wapşa ýatmanam dur. Pratam Kenya'da da 5-7 sutka takkana berdi, 10 sutka takkana kontinentin içine ýiren 30 milyon takka bilýärler hiç. Şundan. Ol kak bu ne şu öňden ahy bu ýene näme getirýän tam medestodu gotorup yok man belirde ozada da yaman ulakan iş bitire gaty spesialistlerden biri şo. Organizasiýa rohany management yaman wajyp bar. Şundan. Munyň içine bir pogruzasiýa etseňiz, soň hazam düşünürsiňiz ýa-ni ol şo olaram seretmek gerek. Nuram, wagtymyzdan çäkdirak. Inni umumlaşdyryp aýtsak, hemmeňiň gatnaşan üçin sag bolun köp ýatlatmaly bolsa bizim yol we platforma şular ýaly her hili uğurlary barada, her hili hünärler barada gepleşip ýaşlarymyza beýdaly maslahat bermek maksadymyz bar. Siz näle goşup bilersiňiz? Mysal üçin sizin öz kontakt kontaktlarımızı biz paylaşıp bilertme sosyal ulanlarımızdan ya da web saytımızdan öz uğrunda değişikli uğurları okuyacak yaşlılar da size sorular dağıtlar olsa yüzler yani. Men üçin hiç problema däl. Men size berdim Instagrammy, Telegrammy, ondan soň poçtamy beripdim ýalňyşman olsam, şu esas häzir ulanýan. Sen wagtyňyz sonra bilersiňiz, sen wagtyňyz video konferensiýa çağırsaňyz, wagty gorarak, sağlarak geleriz. Yani ýaşlar. Nun biz näle azjygymyz Serdar ağalar, Almaz ağalar bizden ulrak olaryň geçen ýol hasken. Menem bir neme da azjygymyz bar görende ýerlerime şo ýerden bir kömek edilecek. Yani Men özge deginde Serdar sen diýä. Zaydan Ahmet'den. Onda men birazrak aýdyp goýaryn. Men öz gedimde onlarsa köp sag bolsun aýtýan sebäbi bugüne ilkinçige de şeýle duşdy golin muny dowamly getirmesek bolmaýar. Hasem formatyny kämilleşdirip, hasem formatyny güýçlendirip de ýöne bu şular ýaly sammitler, şular ýaly gepleşikler bizim üçin geldi esas häzir şu dünýäniň 4 tarapynda okap ýören studentlere bir kakby motivasiýa, bir hyju, bir belki de bir sebäp bolup biler da bir özüni birazrak bir ruhuny belendirýär manada. Şoň üçin men bir zat teklip etjek bilen kan nähili görýär belki doktor arkadaşlar bilen Azerbaycanlylar hemen interesli halkda. Bular şu bir ýere barsa izi bilen ýöne özüňkisini tirkap, özüňkisini süräp, özüňkisini çykyp barýar da şu izi özü barsa belki çykyp. Ýöne gynasam bizim fuareçeler bizim öz aramızda olar ýaly neme ýok, bir barkatan bir social network ýok da. Diýjek golarym berde kim niydi işlerim bolsa, mysal üçin öz adymy aýdaýyn. Mysal üçin Türkiýede Thomas bir hepdelik, 2 hepdelik bir observership ya da staj geçecek bolsa okuwçylar ýa-da ýaňy sorup oturanlar mysal üçin men şolara öz işleri edaramda diýildi. Oňan berde meselesiz şo zatlary çözüp bilerim, şoň sözüni açyk aýdyp bilerim. Meňe adyndan şonu siz duýdurup bilersiňiz. Şu wagt Grodno Medical State University bir üniversitet var Belarusyada şu wagt ýalňyşmasam Grodno mu şo Grodno şu taýda mı? Dogry. Şo taýda okap bir tane student misal üçin etip bolsa awgustda gelmeli bäri. Bu jemgyýet planlaşdyrdyk, zat etdik, olar gelmeli bäri. Aşağı wagtdan gelmeli. Diýjek bolarym biz şöyle özümüz social network etmesek bir hiç kim nemeden hatta bir de lazım geçtik şu ýoly, kynçylyklara geçtik. Ýöne biz kynçylyk çekdik. Bizden soňklarym kynçylyk çekdim diýen zat ýok da. Diýjek bolarym men öz adyma şoňa zatlara boyun bolan açyk men adymyny aýdyp bilersiňiz. Bu diňe siziň öz uğruňyz bilen baglanyşyk bolup bilerim ýa-da beýlek uğurlardan gyzykmanýanlarym. Men şeýle düşündireyim. Magladly premier bolar ýa-da gaýdan Serdar ağa. Soň siz başlaň sözüňizi böldüm. Men kardiochirurg 2018-nji ýylda 1 aýlyk meniň okuw kursumy Serdar ağa aýarlap berdi. Professor doktor Ersin Erekde. Hani
Şeyle bir zat var. Yani diýildi, doktor bolup işläsem bolýan, doktor tälim bolup çykýan käbir bolýan. Men hawa psikiatr, narkolog hawa işleýän bärde ajybadymda ýöne men ajybadymda başga bir nemem bardy, hät diýiler, şapkam bardy. Men genel müdürlükde nimede head office'te bir yönetici pozisiyam var. Şu pozisiyam sebäpli Türkmenistan raýatçy medeniýet okuwçylaryň ählisini näçesi bolsun biz limitli diýeni alarak da islendik stajyny, islendik uğurdan ajybadym öz içinde neme dip bilen, organize edip bilenler. O men öz ihtiýaryny öz nememde kontrolümde şeýle diýende. 1,5 ýyl gelip işläp gidenler boldana durlana bilendir. O bir ay işläp. O meselede. Ya şonu oňorýan, aslında studentler şonu oňorýan islendik ýagdaýda isteseler. Haýsy uğur tapar diýär. Juda minnetdar Serdar şeýle tekliýeňiz üçin bu gaty taýdpyrmy üçin gaty peýdaly bolan mukadyan we taýdpyrmy şular ýa mümkinçiliklerden ulanarlar diýip diýär. Yani şular öňüne çykyp görkezjek mümkinçilikler döredilýän wagty muny ulanmasaň onda aýdylşýaly diňe özüň günäkär. Ýene bir zat diňe stajirovkada däl, mysal üçin bärde uzmanlyk we spesializasiýany Türkiýede geçek bolup öğrendiňem. Şoňa niýetleri bar bolsa, onu bir iň az 2 ýyl öňünden zatdagy planlaşdyrmaly bolýar. Otaň şoňa niýetleri bar bolsa, biz olara neme bereli? Guideline bereli däl. Ädim başta haýsyatum geçmeli, osaň haýsyatum geçmesoň näme etmekden baryň guideline bereli. Osaň şoňa görä bersin. Iň mysal üçin kısaca bir mysal berin. Şu gün daşy gündüzde bir ýaşly adam geldi Türkmenistandan. Bu arada gelen giden var Türkmenistan'dan öyle söyleyeyim. Geldi, Qıyıdı Şumat Medistut'ta şıvatı 5. kursa kapıyor. Niyeti, maksadı Amerika ya da Avrupa ya da Türkiye qaydıp şu tayda aspiranturanı bərdə okuturmak. Yani bərdə iyi olup problemi diplom. Diplomunu devam ettirmeyi şu TTS'den patlıcan etmeliler. Denklik almalı. Biz şunun kişirak bir nemesini taptık. Yolunu taptık oturup şu gün. Bizim üniversitetle gepleştim, rektörle gepleştim. Onlar neme dedi? Yatay geçişlik bir zat var dedi. Onun özünün şartları var. Şu şartları sağlarsa dedi. 5. kursdan gelsin dedi. Bir yıl bizde okusun dedi. Türkiye'nin diplomunu alsın dedi. Mesela şu. Yani şolar ýaly bir hili nemeler var, kiçirak bir nüanslar var da. Diyecek olem pastayan şu kontakt halinde bolaly. O zaman şu tabi talap bolsa biz bir zatları ılığa ýas eýlek bilen. Talap bolmasa biz näme ýatmaly da biz iş ýok. Talap gelse biz şoňa görä solution çözüm tapmaly bolýar da tap bilsek. Yani diyecek olem başga da bir tipar ýollar bolmagy mümkin. Yeter ki talap gelse. Yani bu temada Amerika'da gelmek isteyen var bolsa yani sorulara cevap vermek rotation öz banitsanda sadık biliriz biraz kiçirekir. Yani elimizden geleni ederiz. Ben başka bir tema hakkında da diyecektim Melin. Sonku dövrde şu keseli zadı görüyorum da Instagram'da. Keseler için pul toplanıyor. Köpsem rak keserler. Yani o kanımda yem stage 4 yani 4 diyenimiz köprenç operasyon edip olmayacak keserler. Yani operasyon edilecek diye pul toplanıyor. Hatta 3-4 saniyesine yazdım özüm yani. Var hemen şu tayda şeyle koyuverim. Hatta bazat edeyim. Ne diyeyim fikrimi vereyim. Sebebi umut tacirçılığı. İkinciden eğer yalan olsa adamlara o brandine Türkiye'de lazım Rusya'da da hesaplar açıyorlar. Belarusya'da da ediyorlar. Yani şu taydan aydan eğer keselem zadı var olsa men zadım açık yani onkologiya bolsun obstekirurgiyanın boy bölümü yazsınlar. Seyredip verirse yani hani adamlardan birazcık bu temada zat isteyen ne diyeyim. Bolsa da medical yani society yani medisinede okuyanlar hem paylaşıyor biraz dikkat etmek gerek. Sebebi köpsünün yani rakın eğen geçen zadında operasyon peydası yok. Köp zadının peydası yok. Yani raktan raka göre ütkeyeren.
Ya bu sefer uğratsınlar yani ağzından görüp fikrimizi veririz yani. Hakiki o almadan aýdýarlyk işte organ nakli boýunça da bir topar meseleler kençe orta. On ýerlerde eger konsultasiýa gerek bolsa, Lyubov Vremya, yani meniň bir şey yapılan alanlamyň biri. Soň çocuk kalp damar jarahysy da kardiochirurgiýa bilen baglanyşyk bolsa, açasız Rosu bilen baglanyşyk bolsa, toja Lyubov Vremya maňa ananyň ruskoязычный пространствоdan hemme ýerinden ýazarlar. Aňar başa Petropavlovsk, Kamchatka, bu aşam Kaliningrad. Şular aralykdan her ýerden. Yani men уже tak eşdilen, zaýdylan ýere onun öňkeden faaliýetlerimiz, beren zatlarymyz boýunça bada особенно şo ýerlerden gelle biziň halkymyz urarlanmasynlar köp ýerlerde. Şuňaňyzam eger sizden soranydan o darky направляет beriň ol, men konsultasiýa berem, okuna gurun men ýok. Almada da aýtdylar işte. Şuňaly. Meniň iş ýapýan ýerleme edil şu ýeňi davet edibilem. Maalesef. No wagtyň geçmegi bilen näder planymyzy şu doktor Hawabdi ol bir aýratyn adam, yani onu o barada açyp okaşdyryp görüň isteseňiz. Denan maşgalla şonuň adyna bir referal klinika häzir gurup planlap proýektlap otyrys. Tabii finansiýerimiz dolu ýetişenok. Biz hemme zady özümizden. Şondan soň o zady edilse belli külli o zady kim özüni Wraçy bez granic taýynlaýan olsa da aýtlansa şonda momentler az ekenine prinsipi soňlugy bilen ozay eder. Meniň şu başlygym bäriň şu fondyň häzirki eýesi Mama Hawanyň gyzy. Öz ortaýda okan Mama Hawa Ukrainada okan döwrüne, Soýuz döwrüne soň Talede zaýdan. Biziň prostranstwadan bu zady prioritetdi i zady ýokary. Şonýarak momentler bany edil şu ýeňi däl. Yani bizim kapasitemiz belli. Ülkeler ne kadar güvenli bolsa da köpüsi şertler münasip eden ok barda or birazcık nervus sistemi sağlamrak bolmak gerekde. Yok yani ekstremal iş edesiniz gelene sana South Sudan'a Krasny Krest'e yaz verin. Häzirim nabor edip otyrlar. Aylyk gündüge seretden olsa. Ondan soň ýene niri var. Central Afrikansk Respublika ýazman, kesinlikle Demokratik Respublika Kongo oňa da ýazman. Ýurny Sudan wa bolup biler, Tanzaniýa bolup biler, Botswana, Togo, yani Zapad Afrikansk taraplardan bolup biler. Liviýa ýok. Meniň aýdymda Liviýa barman. Somaliland bolup biler, Djibouti bolup biler. Yani gelecekte. Hatta şu Orad Rahimov dep Türkmenistan'da işleyen neyrohirurgumdan şu hatta iş tecrübesini toplamağa isteyen studentlara kömek etiplerini dip yazdı. Aslında bizim Serdar Hakimimizin hem yürüyte bir web sahipa törendesimiz gelýär. Yani doktorlar bilen kesellerin üstüne fikir alışverişmek için Talbin Aydaly doktorların öz uğurlarına değişli berilýän sorawlara mumuduga berip biljek Türkmen diline keseller barada maglumatlar edilip biljek bir websaytynyň üstünden bir ideýamyz bar. Biz size soň Telegram kanalymyzda size getireriz. Belki sizin hem kömekleriniz bolsa şular ýaly bir işem edilip bilinär diýip pikir etýär. Bizim wagtymyzdan boldy. Indi sizin soňky sözlerinizi alaýsak, ýagny lukman boljaklara ýa-da okaýanlara näme maslahatlar berýäňiz? Ýaşular aýtsyn, men goşaýyn ýa-da. Estağfurullah. Ay näme ýeşik aýdarada ýok, maktulum ýa aýtýar, lukman bolup hasta halyp sorasaň getken gemme dermasýory bolmasa diýär. Şoň üçin ola studentlerimize asan paly bersede Türkmenistan raýatlaryna elimizden gelen kömek etmeli daşarda bolan dynamik içeride bolan näme kämbir nemesi ýok onuň. Baýtam daşarda bolarmyz studentler üçin bir neme
pursat bolýar. Men şo ýanky hady bir aýda zadyna goşulýan bir portal ýalyra kadar etseňiz, o ýerde bir näçe neme takby section bolmaly. Diňe second medical opinion der. Ses ýangan ýaly. Diňe second medical opinion däldi. İşin scientific tarapy da bolmaly, işin blog tarapy bolmaly, gündelik habar tarapy bolmaly. İşte bu yani diňe kakby bir uğurda gidip oturan ýaly bolmaly. Ýa-da kolýanda ladny biz öz uğurumyza görä kömek etýär. O kömekdiňe second medical opinion bolmaly däldi. Ýazyp talap etmeli bizden, research talap etmeli bizden gerek ýa-da hem de talap etmeli bolýarys, biz şo taýy ýetişdirmek üçin işlemeli bolýar. Bizim hava şeyle yeni de bir planlamamızın biri wagtyň geçmegi bilen bilemem en bolman aýda bir ýerde bolýarmy. Eger bolsa ilmi konferensiýalar gurnasak, saçyn her kim öz uğrundan belli bir temalardan öz resurslaryny ýa-da umumy öz spesialistine değişli ilmi makalalary we prezentasiýa ornaşynda online konferensiýa ornaşynda ilmi sepati peýda bolan kadar öz optlary bilen zat etmek, praktisler bilen admin etmek. Berde o statistika mysal üçin Turkiýada statistika, Amerikadaky imne öz uğruna statistika nähili, ýa-da liçenýasyna nähili patwotlar edilýär. Şolar ýaly ilmi konferensiýalaryň gurnasak bolarmy diýen mene. Birinçi klinik praktika boýunça etse bolar, no meniň işlerimden guideline garaşman. Empiriski eger вот ситуациony bärde ergili уже даже учебникlarda, kitaplarda yazılmayan stuçular bärde men görren. Yani on momentler bolla, onu men spokojno mogu podaýdy bilerinde. Şolar ýaly. O. No вот как klauzlar boýunça işlemeklik, конечно, это вот больше систематизировано Amerikada, Türkiýede, Европейский сообществода да. Вот o yerlerden bolup biler. Mende чисто эмпирически иногда бывает вот он алда, пожалуйста. Ya da aýdyşyňyz ýaly her kim öz praktikasyna gawat berýän kitaplarda, zatlarda ýazylmady ýagdaýlar, anda o gatyferek duş gelýän ýagdaýlar, ondan nähili özüň atparmaly, imna şolar barada maglumatlar gaty gyzykda da edilýän şeýle. Kitapda o standart zatlar bar, ýöne kitapdan daşary bolup biljek ýagdaýlar, olar has gyzykly bolýar işte. Yine şöyle bir zat diýin, sizin auditoriýaňyzda kim bardygy berdi. Eger sizin auditoriýaňyz Medin Institutda gapyryň okuwçylary bolsa, onda olara köplenç öz durmuşunda necessary zatlary belki de öz aramızda paýlaşyp belki de şonu düşündirmeli bolar türkmençe. Mysal üçin bir research nähili planlamaly, nähili alyp barmaly, nähili şonu publish etmeli. Ulu bir prosesde o ayrıcı bir problem esasy şonu belki bir saat 2 saat ýa-da düşündirmeli step by step bolsa belki mysal üçin eger laboratoriýada işlejek bolsa, mysal üçin haýwanlarla işlejek bolsa näme requirementler gerek, mysal üçin belki şol barada bir zat diýip mümkin bolsa belki de oturup 1-nji kursdan 6-njy kursa çelli daşy beyond yani aňyrsna çelli bir Medin Institutda gaýtdyran okuwçynyň lifestyle-ini nähili haýsy aşamada nähili bolmalydyr, belki de bir teorik we pratik bir sebäplerden belki bir sagat aýdyp bermek. Diýjek bolýarym, bizim bärdäki şu wagt doktorlaryň hemmesi şu ýollardan geçen bolsam, hemmesi diýen ýaly şu hemmemiz scientific paper ýazmany da bilen bolsam, statistikany bilen bolsam, diýjek bolýarym, haýsy birimize haýsy temany bersen, şonu daşy taýýarlyk görmän şonu aýdyp, ýa-ni PowerPoint'de şonu düşündirip bilýär. Yani auditoriýanyň kimdigini bilmeli. Ya doğrudan studentler etjek bolsa, paşast men pikirçi şu mesela yok, eger senin auditoriýanda Türkmenistandaky belki diňe raýatlary ýönelik bolsa, onda belki de her kim öz uğrundan iň köp garşylaşýan keseler bardy, belki de bir easy way böyle bir düşünäjek ýa dilde ýa-ni belki aýtmaly bolar. Yani şoň üçin siz özüňizi planlaşdyryn, kime näme bolsa şoňa görä biz öz aramyzda neme edelik. Organizasiýa geçildi. Dersleri ýa-da şu açyk zatda paýlaşdyr.
bu değil şu nauşny populyarny stasiýalary populярny şekilde vermek, nauşny populярny, obzorny nauşny stasiýa hukmunda bermeklik. Auditoriýa üçin важный bärde bilmeklik gerek-de, потому что просто raýatlara gelip zäder medisinski terminologiýada, skажем, plan yerden plan zat etmeklik diýseňiz düşünme. Studentlerim köp ýagdaýda düşünme, wraçlar düşünme. Tersine terzi var. Doğru. Biz esasen imle şu ilmi konferensiýalary studentler we medical studentler üçin planlaşdyrýardyk. Ýöne şeýle ýene bir pikirlem beri, mysal üçin has köp gatylýan kesellerde ýa-da köp zatlary abiş naraýatlar üçin hem has ýeňilrek görnüşine düşünürse de bolan gaýdam şuňa konferensiýa. Köp stres bar bolýar-da käbir keseller bilen baglanşykda ýa-da oşolary prosto edilýär düşünürse. O bolar, onun primer misal üçin şu öňümizde gaýda Maral doktor, Serdar doktor şolara bölünen iki tematikada, ondan soň gaýda men bilen Almaz aga bilen degen bir zatdy. Toýst belli periodичность soýunça auditoriýa plan diýseňiz biz şoňa görä podgatowymy, ol problema däl. Вот, ýöne aýdyp berjek zadymyzam ken. O zatda no, däne biraz wagt olan wagt näme üçin auditoriýa görä adaptiýa etmek üçin. Prosto вот как бы единомышленник, то есть hünerde bile iş yapýan adamlar bolsa da, как бы snorovka bar olan o ýere podgotowka da gerek. No, medisinada kan bir paneteti bolmadyk şu gapdalynan interesowat etden ili hiç dahyl bolmadyk adamlar geljek bolsa o ýerde ýamazlyk taýlanmaly zady başgaça ýaňy düşünürdim. Mana şu regulýär zetdeňiz moderýär zetdeňiz, пожалуйста, biz любой время wagt taparsaň gejesi ýok, gündüzi ýok. Bolýa, o meselelere köýde aramyzda aýratyn bir ýygnaň edipdiler. Wagtymyzdan sordy. Ona yemeğine katlaşamıyoruz. Çünkü köp sağ olsun aýtýan. Eşip bolsa indiki konferensiýalarymyzda belki aýratyn webinarlarda agalarymyz bilen görüşýär diýip pikir etýän. Yemeğine ýene köp sağ olsun aýtýan işlerimizde üstünlük arz etýän. Sağ olun. Sağ olun. Bolýa, sağ olun.